Assalamu alaikum. Salamu alaikum Rada ýagdaýlaryň Gogo näme? Jantam mı? Hudaýa şükür. Ýa videony goýdum Elbetde. YouTube'da siyasat çalışıpdyr. Laýyk basyň watandaşlar. Ondan ýa video goýdum. Şonu öz kanalyňyza goýun bolýar döwlet kanalyna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hoş geldiňiz. Hoş gördük kowmy ýagdaýlaryň. Gogo näme? Saman şepmemiz var. Şükür. Boş. Salamu alaikum. Hoş geldiň Merk kowmy ýagdaýlar. Hoş gördük. Awdurla sağlykmy. Näme terlik Russiýada mälik? Russiýada meň üçin esol bar da. Sorurdan. O iş tat bar dälmi? İş tatbar abi. Ha, iş köpelendir de adamlar köpse çıktı. Rossiýada Türkmenistanyň ýagdaýyna düşdi ýa-ni köp adam çykyp gitdi. İş yerleri boşandyr. Yapılanlar bolýan ýöne boşandyr. Kabirlere hiç tat yok görünen sakraşeniyada düşäýär. Her hirekrat bolupdyr o gara. Tuğulma. Her zat bolup biler ýöne umumy aýlanşyklar, ýa-ni magazin, restoranlar işleýär ýa azmy? Öňkä görä. Olar işleýär, olar. Hiç tat bolmadyk ýa-da olar. Pul aýlaşygy näli? Hemmeler ýetýär adamlarda pul ýetýärmi? Hojalyk dolundurmana. Hawa neme? Şu sanksiýalar bara girdirler, garaz neme? Sanksiýalar girdilen bilen dünýäň bara brend we nemeleri gitse de şol haklar var yerine dron ýalyk neme alternatiwa bara tapdylar garaz. Aýna nemeden Kyrgyzstanyň zatyn eltýär şular. O ýerden bu ýerden ýa-ni dünýäň o ýarty Orsiýada ondan bara näme söwdäler hem bolsa Orsiýatyň üstünden geçmeler mejbur ondan. Bular hem alarmant. Ondan aç kalmaýar bular. Ha. Doğrudur. Ay umuman günümüzü görüp bilen bolsaňyz bolýar da. Ýoş. Erkim ödi şu. Okey. Şu gün var tema goýandyk, şu gün açyk gepleşip ýa-ni umum temalara gepleşik. Ine mysal üçin bir Afrikaň depdesi bar. Mysal üçin biri doğuljak bolanma, ýa-ni aýal maşgala çağryslarına bir ýere gidýärmiş, şo ýerde aýdym aýdýar. Allahdan çağrı horap. Ondan soň gidýär özüne eýer tapýar, ýagny bir erkek tapýar, kakatyny tapýar da. Ondan çağrıjy bolanda da ýa-ni aýallar bilen üýüşüp, şol aýdyp çağa aýdym bilen dogulýar. Ýa-ni aýdym aýdylyp. Egerde şol çağa ulananma, ýalňyşlyk edýär. Mysal üçin bir ýerine ursa, bir zat owurlasa, bir nemetse, şonu orta goýýarlar. Afrikada şo bir tane depdesi, orta goýup, şo barda diňe gowzatdyr edýär. Ay seni gow berekella, sen ine şonam etdiň, maňa kömek etdiň, beýlek saýdýar, sen berekella kiçikäň, sen maňa muny kömek etdiň. Gara şunu bara ýaşlyga çağırýarlar. Ýaşlyga çağırýanlar bul utoniýa, ýa eden zatna. Ondan bağışlama sorap, şu bağışlama sorýança şular ýa oturýarlar. Bağışlama soran soň muny ýa goý berýärler. Şeýdip ýa nakazany bilen näle öp ýa betbaçylykdan şular adamlary ýüzündürýärler. Ýa şu ýagdalyk häretem bar eken. Ine biziň правовой системамyz, ýagny jinayet sistemamyz diňe nakazatelny we antigumany, ýa repressivny. Teher bir zat bolsa nasatsaň 5 ýyl, ýa-da aptekden derman alsaň 2-3-4 ýyl 5 ýyl gidýäň-de. Ya elinde tabletka tapsalar ana ýürite bir tabletka barmış aptekde satylýar. Alsaň ine tutsany jinayet iş. Repressivny. Jinayet işler progressivny bolmaly ýa-ni. Öňüne profilaktikasy bolmaly, düşündürişler bolmaly, tutulsa gowy düşündürişler bolmaly ýa-ni. Mysal üçin medeniyet adamlar gelip şunu düşündürüşler berýär. Ya da mysal üçin şol adama bir medeniyet okullarına, klublarına iwep şöyle açık aklanýar.
Ondan soň gelip mysal üçin bir aýlap polis müdürine gidiýär, görýär, işleýär, ýani izolatorda oturulmalar bilen gülüşüp düşündirýär, ine menim ýalňyşlyk etdim, ine ýalňyşlyk etmäň diýip. Goýam. Bir profilaktika işler geçirilýär. Ýa-da onu düşündirilýär, soň goýberilýär, indi kerek etseň şunyň goşulur diýip ýa-ni gaýdylýar. Mysal üçin köçede maşyn sürüp barsaň, prawaňy durup gönü prawaňy alyp jerime edýär. Hakykatdan bolsa polisiň ýani köçe düzgünlüğünü berja etmek, polisiň maksady köçe düzgünlüğünü berja etmek, ýa-da maksady. Dine onu nakazat etmek derler, şu an jerime tanmakta, profilaktika. Birine düşündürüş versen yeterlik bolýar. Bir bilmeýändir, şoňa ýanky köçe düzgünlüğüne uğraşsan indi kerek düşüklerek bolýar. Tä jerime salyp goýbersen, ol nakazanya onu gorkudýar, ýöne ýanky köçe düzgünlüğü köp şondan bilen ok. Şo jerime salsa. Şo köçe düzgünlüğünü düşündürüp mysal üçin 4 kerek ine bir ayda jerime salynsan diýmek şo köçe düzgünlüğü köp bolýar bilen ok. Şunu hukuk kurslaryna iýermeli. 3 aýlyk 48 saat diýilýär, 2 günlük. 2 gün ýerden akşam açylyk geçýän, 8 saat, 16 saat okuny geçýän. Soň seni ýa-ni prawaň eline berýär, sürberýärler. Ýagny bu okunyatda diýen, bu düzgünler ýatda diýen köçe düzgünleri. Ýöne jerime salyp büdjet doldurmak ol profilaktika diýen. Onunla kazanýar. Ine oňlan jemmet ösmeýär. Sen näme pikir edýän? Mälim? Gaýtan jerime salmaly pikir etýän mene jerime salmadan bar adam ýöne gaýtalar oturarda. Yo, o seret egerde sen jerime salyp adam vurup jerime salyp öwretsen, onsoň diňe şoňa gulak asar. Yo, olsa medeniyetli normal diňe juýsyny, ana juýsyny roňda bar bizimkiler düşünýär. Özü normal. Diýmek biziň jemmetimiz ösenler. Düşen hökman bunu vurup jerime salyp adamy düzgüne getirmek. O 10 ýoldan bir ýol. Ýöne ol esasy ýol däldi. Şuň kuguna ine biz adamlar şurýaly iş ýasasyna olam diňe taýgymata düşünemek. Ol diýerler ayalyň bir gede burarsyň, 2 gede, 3 gede, 10 gede uransoň, eýam hiç satdan gaýtmaýar, öwrünçe urulmana düşem. Ya bir iniňmi ya doganyňmy terbiýelejek bolup. Urmalar düşünürmeli. Akıl vermeli. Şuraya köçede de akıl vermeli. Akıl vermek demek ondan akıllı olmalı. Yok, düzgünler ýatlatmaly. Aýtmaly şu gedek geçirýär seni. İnni gedek ýene tutulaýsan, ine şunyň üstüne goşulmaly diýip bir belli edýän, bir edýän. Ona goýberýär. Esas maksat onu goýbermek de, esas maksat şoň gözü bilen hemme zady köçedäki eden ýalňyşlyklaryny düşündirmek we şol düşünmek. Esas maksat şondadyr. Egerde esas maksat jerime bolan bolsa, onu bizi kowlarlar. Kowlawan duglar da köçe çyksaň seni polisiýa kowlaýar. Ýa bir ýerde görse kakyp dur. Sebäbi biziň bar adamlarymyň özüniň hak hukugyny bilmeýänliginden bar şolar peýda edenler da sesini çykarman. Sähäl bir zat diýen bar şeýle baňa egler dur. Näme diýsem ýeter diýip bar şonda düşünýär demek ýa-da halkyma gorkmalar, bermeler şo wizýatdan. Şuna halk tarafta da var. Yo, ine ziyat olmadı ama köçede jerime şoň bolýar. Ey Abdullah. Muharrem İnşa, selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Sağman olun. ben. Armağan'da işte. Allah'a şükür. Var olun. Ava sesim gelir mi? İşte o zaman. Siz ne ayıp fikir ediyorsunuz? Köçede derrub jerime salmalı mı yani? Adamlar uğradı. Can ağam, olan özleri bilmese ne edip öğretye? Olayım adam. Olan özleri bilmese ne mi öğretye? Onun beyninde diňe almaz diýen düşünje var, almaz. Diňe olaram ne etsin, olaram geçinmeli. Olamam çağası öýünde bir kakam işten gelýär, bir zat getirir diýip, hele öýde bir zat getirir diýip, yani
garaş ya. Olaram näme etsin? Olaram düşünsen bolýar. Şimdi ol vara alan iline ayan tayağı. Alan tayağı. Tayağı değil de arayanda alan ol da hükümetin rolü da hükümet alan pulunu hükümete geçirmeli lazım. Öyle normal değil de. Onu hükümete hemmesini geçiren ama hükümet şu güne premier haysı oba ya da haysı rayona şu belli bir miktarda koyar nalog. Şu gelmeli. Hükümet değil de yani onun içinde hükümeti özü için olunlar ihtiyar. Hükümetin bütçesine de giden akal. Nalog basya plan gorttan plan sani plança gelmeli, plança maşin tutmalısız ya da plança neme etmeli. Plança pul getirmeli. Nalog basılıyor, olaram şonu etmese başka yere koyuveriyor ya da özünüz bilen sakraşene koyuveriyor. Düştüm. Başka bir not koyuyor. İşinden kov. Yani Demek korrupsiyon sistemi kurulu. Ben şunun içine yani gayışlık olayamın, polis olayamın bir yerine girsen onun sistemi, kurulun sistemi. Şimdi diyecek olayamın bu atlar ahir durmalı. Bu real üst olmayan bundan. Bu korrupsiyon üst oluyor. Yani gelen korrupsiyalık üsküdü otuyor. Korrupsiyalık maskalarını saklaya şunun aymen işleyen ne fikir ediyor da o düşünen o adamları tağlap yapıyor. Kanun bozuk, günü cinayet işledip adamları tağlap yapıyor düşünen o yani. bizim bu zatlar bizim maşgaladan başlıyor. Hükümetten değil. Yok oradan değil, maşgaladan başlıyor. Hükümet şu maşgalanı sevmeyeni en baştan düşünemedik var ya da şunu öğretip var ya da maşgala. Yani premier bir çağa nem diye mektepten gelenden sonra mallarını, hayvanlarını su tutmalı olsa ol oynası geliyor doğru değil mi? Gittiği futbol oynaya, dostları bilen oynası geliyor. Öydekiler näme diyorsun gidip onu urup dövüp alıp geliyor. Urup kırıp. Ona şu taydan başlıyor. Doğru değil mi? Yanlış Doğru. mı? Doğru. İnne maşgalada diyende kimden inatalardan başlamalı? Başlamalı mı ya da inesinden ya atasından ya da çağlarını ya içinden ya medeniyetini bir olmalı. Ene atalardan başlap olmayayım. Okudan, mektepten, sadiklerden başlamalı. Okudan başlamalı. Bilimle sadiklerden başlamalı. Sadiklerden hem goğuz sereden atlar, dövüyerler. Orada da pul alıyor. Yani çağlar bağında. Deret inatalar herhalde 45% halkın bölüğü halkın 45% bölüğü daşınma. İçinde kalan bir 30% daha bağdır. Yani inatası yok, ya çağları yok. Bir maşgala, yartı maşgala, yani eceti var, çağları var. Kakası yok, ya kakası çağları var, eceti yok. Aygara maşgala bozuk da. Maşgala var gurulun näle, maşgala gurulup bozulun da. Indi şo ýerde näle terbiýe bermeli. Diňe ejeti terbiýe berse yeterlik däl. Okuwda terbiýe tok ýok. Terbiýe çäreler diýdi. O ýerde Gurbanuň kitaplar diýdi. O ýerde ýalan datlary öwredýärler. O ýerde özler molimyň zat galýa. Öz günü görjek bolup. Bu molimlerime elbette hemmeti elbette ol. Ýöne diňe okuwda diýsen, diýsen, olar sana okuwda molimler bilim bersinmi, terbiýe bersinmi, ya durmuş öwretsinmi, o ýetişip bolmaýar. Okuwun rolu var, inatan ýol var we rol var we jemetiň rol var. Ýagny okuwda 5 gün hepdede ýa-ni 8-den 4-e çelli bilim alýar. Ondan soň galan wagty öýde käbir bölegen meýdanda bolýar. Çağlar bilen, dostlar bilen, ýarlar bilen gezýärler. Ine şo ýerde de bilim alýar, şo ýerde enatyndan hem terbiýe alýar, mektepden hem terbiýe alýar.
Inni hem yerde düzeltmem kan yani. Men diňe ýa-ni mektepde däl, diňe öýde däl hem yerde. Ýöne çağlardan başlamalym kan yani. Ya ullar eýýän umytlar gaçyp öýleri umytsyz galyp hemme zat taşladylar öýden. Indi men size şonu aýtaýyn Murada, men primer aňyrdy. Näme üçin okap ýörenim bileme okdum. Näme üçin mektebe gitýänim bileme. Näme etýär? Mallary bakýas, paxtany ekýäs, buğday orýas, paxtany tapşyrýas, ýygnaýas, öýlenýän, maşina edýän, öý edýän, ýene şeýle mallara seredýän, geçen gitýän. Näme üçin ýaşap ýörenini bileňä. Ýöne men bäre gelimden soň indi okayan, okumak için, kim işlemeyene gelle maşgalasy için, kim yine maşgalasy için okamana geleceği için. Men berde okudum bir üniversitede. Guturdun mu? Awa, okudum. Malades berekellah. Eýem 2 ýylyň, 2-nji ýylyň altyn, yani 2-nji bölüm, 1-nji bölüminde 1,5 ýylyň içinde men düşünjelem, pikirlem özörüp, öz-özüne gelişip, gowlaşyp, eýem düşünüp başlaýan. Öğrenip başlayan bir zatlary. Yani isteme. Okuwa gitýän şu okuw hala şu hay sapak. Şu sapagy halaýanmy, halamaýanmy ýöne sen öğrenip barýan bir zatlar. Berde. Ýöne biziň aňyrdy näli? Eýen bir gyzygyş ýok, şu hani gitsem, hani çaltyrak etsem, çaltyrak şu mugallim bilen sora jogap etsem ýa-da şu professor, doktor bilen şoň ýanyna gitsem, şu bir zatlar maňa aýtsa, menem şu bilmeýän zatlar hakynda spiskap ýazyp alyp men soralary bersem dip nemetýän da berde ýöne aňyrda olar ýaly zat ýok. Näçeli gaçyp bilseň şonçaly gowy. Aňyrdaky pikirimizde biziň de hem men pikirim şol. Doğru. Doğru. Diýmek Türkmenistanda ine mektebe gidende intek ýaşanda sen düşünýok. Sen öňünde maşgala bolmaly, inatan öwretmeli. Enim oglum ýa-ni oglum ine beýle bol, sersap bol, oglum şunu etme, şunu et, beýlerek et. Ondan soň ata-babaň bolmaly. Yani bunu var ya, o sana açık bilim veriyor. Ondan sonra doğumların olmalı, ul doğumların, yani kıyı doğumların, erkek doğumların olur sana öğretiyor. Son mektep varanda mektepte muallimler öğretiyor. Mektepte muallimler sana ruh veren, mertebe, vicdan, vatançılık veriyor. Ahlak taydan terbiyeni veriyor. Yine şu dağıtlar, mektepte görýän dağıtların maşgalada bolup durmaly. Maşgalada mektepte görýän dağıtların daşında da beýleki goňşularda da bolup durmaly. Egerde mektepte sana teori hökmünde aýdýan bolsalar, maşgalda şu zat ýok bolsa, köçelerde ýa-ni goňşularda, köçede, dostlarynda olaýan zat ýok bolsa, onda o mektepde berilen teoriýa biderek bolýar. Ýok da ol hakykatda ýok da. Onu şonu ýa mektep teoriýany berýär. Açyk mysal götürýär, ýöne teoriýany berýär. Şonu praktiçeski yerlerde, maşgalada ve ýa-ni başga jemgyýetde şonu näme östürmeli, näme etmeli şoň üçin? Näme pikir edýän? Oň üçin men öz pikirimi aýtýam Urbana. Näme etmeli? Şolar şu mugallimler bara, öýde de malya terbiýe, öýde alya normal öýün terbiyesi alınmalı, yani berip bilse atayana bermeli, berip bilse seretmeli. Şu mugallimler äze ýokary bilimli, gyzyl diplom diýe, ol diplom, bul diplom diýerler. Şol mugallimleri indi men bilişimçeli, men bilenim, biz okayan wagtymyzda mugallimler näme gitýärdi? Yani öz aralarında özlerin näme egzamin diýem, näme diýem tapşyrmana bir zat. Awa, bir gitýärdi mugallimler. Ýöne şonu öz döwletimizde, aňyrda däl de,
Aňyrda şolaň arasyndan saýlap alyp ýa-da her mektepden ýa-da her welaýatdan, raýondan, oblast nädir nemeden alyp başga ýurtlary goýup bermelimi diýen. Has gelişen döwlet tarapyndan özleriň jibisinden çykaryp däl-de döwlet tarapyndan goýup berip şolary gelişdirip şo başga döwletleriň hak hukuk, adalet nähili ýöreýe her uğurdan başga döwletlere goýup bermelimi diýen. Onsoň olar gelenden soň her haýsy öz bir mektepden 1000-2000 sany okuwçyly mektepden 5 sany mugallim ýa 10 sany mugallim ýa 2 sany mugallim gitdimi? O ikisi gelenden soň olaram gelen soň galan mugallimlary şo ýygnap gürrüňdeşlik geçip onsoň okuwçylary ýygnap her kim şeýle gürrüňdeşlik geçip plan ýa-da näme paylaşsalar diýende birine şöyle öğretseler ana şu men pikirim şol da indi. Doğru. Sen diýjek bolýam, muallimlaryň öz bilimi bar, şonu berýär. Ýöne onda şundan muallimlara mükemmel bolmaly daşyna, ýa-ni kurs powšení kvalifikatsiýa diýär da, ýa-ni şolaryň kwalifikatsiýasyny hünär mekdebinde ýokargandyrmak üçin daş döwletler hakda şolu öwrütmek. Ona gelende ha düşünýär, baý bolýar, ha köp berýär çağlar. Belki o mugallimler daşar yurtda has neme öğrenip gelip professor, doktor neme şola belki o mugallimlerin arasından hakim çıkıp biler, prezident çıkıp biler, minister çıkıp biler o mugallimlerin arasından. Elbette düşünce östü köp aslında. Özünü geliştirse nemese bir nemen üstüne işleseler paketin üstünde. Doğru diyor. Anlaşılan. Bu men pikirim Murada. Doğru pikir edýän. Umuman bizim jemgyýetiň içinde хозяйская ячейка diýär. Ýa-ni şo bolmaly, ýa-ni ячейка diýäni хозяйственный ячейка diýäni maşgala da. Maşgala ячейка bolmaly, şondan ösüp gitmeli, maşgaladan başlamaly. Maşgala soň owa, soň ýa-ni etraf, şäher, welaýat şeýip ösüp gitmeli. Medeniyet. Ine misal üçin demokratiýa okuwlaryny geçirmeýän, din okuwlaryny geçirmeýän mektepde şo arada da bilimler bolmaly. Demokratiýa, din, näme, dine ýakynaşmak, ýa-ni dinden görnüşleri, ine musulman din näme, demokratiýa diýmek näme, näçe bir demokratiýa döwlet, näçe demokratiýa döwletine prezident taýlanýan, mejlis taýlanýan, şu zatlary düşündirmeli mektepde. Bilim vermeli. Cemiyet bilimlerini. Näçe cemiyet nämeden ibaret? Halkdan, aktivistlerden, ýa-ni hökümet işgärlerinden, hökümetden, döwletden näme, döwlet nämeden ibaret? Şu zatlary bilimler vermeli. Dine matematika, filosofiya, ýa-ni tarih däl. Ine 8-nji klas, 7-nji klas, 6-njy klasda çelli. Sen bilimler vermeli, oňsoň 6-njy klasdan ýa beýlek bilimler hem cemiyet bilimleri başlamaly. Bizde cemiyet bilimler düýgülen ýok. Cemiyet bilimler 10 şykafly turan soň, instituta giren soň, sen hakyň bar, ýa-ni bir cemiyet gurmak, goşulmak, şo ýerde at bilersiň. Bizde jemi 3 tane partiýa bar, bir 2 tane gurma bar, aýaglylaryň hereketi, ýene bir profsoýuz diýdi, şo meňdeş bir zat bar, boldy, başga zat ýok. Şoň üçin cemiyet ösenem. Bunun maksadı, yani iki kelleli prezidentin maksadı cemiyeti östürmeler. Bunun esas maksadı ilatı, yine kör, bilimsiz, matematika, fizikan bilsin ki yine onu unutfolya, senaratta, miliktar bölümüne, işlet, injiniyer deyip unutfolyada, onu hizmet edip, yani yer varlıkları kazanfolya ve uğurlakfolya, ekspertiz kullanıyor. Yine onun için bolya, yöneticilikler, bilimleri vermezler, cemiyet bilimleri verseler, diğer ki bunu men faim ver, men haklarım ver, sizin hakkınız yok, siz neye doğru edeceğiniz deyip düşünüyorlar. Yine ondan korkuyorlar. Şunun için cemiyet ösen ok, cemiyeti östürmeliler. Bu rejim cemiyeti hiç vakti östürmüyor. Maktadı cemiyeti östürmeliler. Vatandaşlar gelin efira, men nimeler çıkıyordu, Fransa'nın ilat çıkıyordu. Yani men Türkmenler şart bilemek Türkiye'de. Yani men delegatsam Fransa olalım, Fransa'da akla çıkıyor. Abdullah ne gelirler?
Eşleyen Hawa eşitdim rada aydı. sen näme pikir edýän? Bizde cemiyet östürmelimi? Yani cemiyet bilimleri 6-njy klasyny berip başlamalymy? Ya da şol institutlardan soň, mesela için, pardon, okullar butaran soň 10 klas institutda okap başlan soň şo ýerde cemiyet gurumlaryna goşulmaly haklar bolarmy? Olar azyjyk ýa-ni cemiyet bilimleri alyp bilip başlarlar. Ýöne oňa çelli bilimler gerek geldi. Gerek geldi diýmermi ýa şo cemiyet bilimleri gerekmi? Näme pikir edýän? Şurada cemiyet bilimleri nemede gün cemiyet bilimdi we 10-njy klasda başlaýar. 9-njy 10-njy klasda başlaýan eken. Başlaýar. Neme? Näme Psikologiýa öwredýär we şurada? hawa Ine mesela şimdi bir psikologiýa öwredýärler. 8 klas okap gidýär, tehnikuma uçilişe gidýär, ya durýar. Ya 8 klas ol hökman, 10 klas hökman näme? Onu ol adamlar cemiyet bilimden alýar. Şoň üçin men ýa 6-njy klasda başlasa, Hawa 8-nji klasa çeldi ýa hem metal ýa-da. Ine 9-njy 10-njy klasda näme cemiyet bilimleri bar mektepde? indi Türkiýeň nimesde? Türkiýanky neme? Şol üniversitetde geçirilýän başlangıcı şo ýerde başlaýar da mektepde. Üniversitetde geçirilýän daja ekonomika çeldi ba. Yo, ine Ekonomika, ekonomika tiyatro, cemiyet film bilimleri de cemiyet bilimleri ine mesela için döwlet guruluşy, cemiyet guruluşy, haklar, kanunlar, konstitusiýa, cemiyet gurulmalar hökümet bilen näme işlemeli, cemiyet gurulmalaryn kim açyp bilýär, näme görnüşli cemiyet gurulmalar bolýar, ine cemiyet aktivistleri näme bilýär, ine kadyetde cemiyet aktivistleri, cemiyet baryp kadyetiň gapdalyna gatnaşyp bilýär, ya cemiyet aktivistleri bir hat ýazyp bilýär. Şonuň mümkinçilikleri näme, şonuň jogapkärçiligi näme? Köp zatlar öwredip bolýar-da. Iki ýylda. Ine şol zatlar berilýärmi nimede? Ya berilenokmy? Şonuň mekteplerinde berilýän eken soňky klaslarda. Neme 3 bölege bölünýär da. Neme ilkokul, ondan ortaokul, ondan lise. Onu şol lisede başlaýar, liseýde. Şo cemiyet bilimleri berýär. Görýän liseýe hemmesi gidýär. Lise. Liseýden soň bak alýar, bak ýani bakalavr. Alýarlar liseýden soň hemmesi gidýär. Ýöne ine Türkmenistanda 8 klas, 8 klasyny uçilişe gidýän ýa-da tehnikuma gidýän ýa-da durýan. 10 klas hökmanlar. Men ýadyma düşärmi? Ýadyma düşen zat şol ýöne hakykatyny bilemek ýöne öň şeýledi. Şu adam 10 klas zor okuwa da. Mecbur okumaly 10 klas. 11. 11 klas şu. Zor 11 klas. Gurban ulu. Hawa. Gurban ulu geçdi 10 etdi. Soň ýene ona namaz gördi 11 etdi. Saparmratdan soň 9-dan 10'a geçdi. Bir de 10 okuduk da. Bizden öňdekilerim 10 okudy. Düşnükli. Bizden bir ýyl öňdekiler 10 okudy, ondan biz 10 okuduk. Ondan soň neme? Galanam bizden soňkularym 10. Ine vatandaşlar bilýän bolsaňyz Türkmenistanda näçe klas okulýar häzir? Şunkunne. 11 klasmy, şoň mysal üçin 8-9-njy klasyny hökman guturmalymy, hökman 11 klas guturmalymy. 12 ýyl. Hökman 11 klas guturmaly. 12 ýyl bolany 10-njy klas hammy? 12 aslında. Hawa, yo 10-njy klas ýok. Alt neme sadik wa? 6 ýaşdan soň. 6 ýaşda başlaýar. 1 ýyl okudy ýa, sadikde. 17 ýaşdan başlaýar. 7 ýyl çal, 7 ýaşdan 6 ýaşdan başlaýar.
Düşün. Şu ýerde cemiyet bilimlerini berýärmi? Öň 7 ýaşdan başlaýatda, indi 6 ýaşdan. Dur. 6 ýaşdan mektepde başlaýarmy? 6 ýaşdan Näme? tarihte başlaýarmy? 6 ýaşdan 1 ýyl sadyk okaýa, 1 ýyl sadyk. Ondan soň 7-de mektep. 7 mektep. Öň sadyk ýokdy da. İsleseň bardy sadyk öň. Indi bolsa mecbur edýän sadyk. 10 kilo okamaly ya. Hawa 1 ýyl sadykda soňky podgotowительный. Ondan sen öwrenip başlayan harplyk eýleki beýleki birinji klasda ýem hemmesi men pikirimçe ýazyp bilýär, okap bilýär we birinji klasdan başlaýar. Men Sowet sistemasyny gobul edýän özüm okudum. O ýerde ýa-ni mektepde 7 ýaşça okudýan, 7 ýaşdan başlap çağırın kelletini bilim ýa-ni berip bolýar diýip almy kredit ýapdyrlar, ýa-ni bilimler berip bolýar. 7 ýaşdan başlaýardy, harplary mektepde öwrenýärdik. Käbir okuwçylar sadykda da öwrenýärdi, ýöne esasylar mektepde 1-nji klasda harply öwrenýärdiler. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji klas, başlanýyş klaslar diýilýär, начальный klas. Ine olan molimler aýratyn. Bir molim hemme ýa-ni matematika, ýazywy, edebiýaty, ýene dilini özü geçirýär hemme. Sen soň nämäni geçirýär? Ýa-ni näme diýär? Tarihte elde prizovedeniye yani biyolojide elde umum durmuş diye mi şol sapaklar geçiyor. 6 yaşta başlıyor diye. Mektep 6 yaşta başlıyor. Kur'an gulam taldy. Ýaşaýyş durmuş nemeler, bilimler. Nämiş 6 adam diye. Biz adamları gelip mecbur etbilemiz o. Gelse gelir, gelmez. Mümkün blog edýänler bileme olçak. Ýöne men şu akkauntum köp ulunmadı. Jet 6 ay. Yo indi näme yer başlar başlar. Bir wada adamlar bilen nokta. Bir wada adamlar bilen nokta bolýar. Bağışlarsınız Murada. Menem Murada başlarsınız yani can geldi de. Yok problema yok. Ha, gönül nemet çıktım. Murada indi aydı verin. Neme mektepte Türkmenistan'da çağlar 6 yaşında başlıyor. Bir klasy sadykda, o zaman 10 klasdan ýa mektepde okuýarlar. Doğru mu? Awa. Indi sen kaçan aýtdyň? Mektep kaçan oturdyň? Näçinji ýylda? Özüm. Mektebi men näçinji ýylda oturam nemet oturmam Murada. Men bir wagtdan mektep oturmam. Mektepde cemiyet bilimlerini berýärmi? Cemiyeti öğreniş var, yaşayış durmuş var. Yine ne mi öğreniyoruz onda? Burada ben listeme özüm okudum onu. Cemiyeti öğreniş var, yaşayış durmuş var. 6. klas mıdık? 7. klas mıdık? 8 mi? 6 yok 6. klasta zaten yok ol. 6. klasta yok. 8 10 şovakları cemiyet. Ama biz kompütür diyen zaten 8. klasdan haçan nemet başladık. 8. klasa geçen sonma. Kompütür kabinete girip okap başladık. No. Ana şu tayda da şoňa seredin ne? Şon bellek geçecek. Kompütürde indi edip bilenler ondan öň girip ulanyp bilýär kompütür ýöne. Bizim şansımız vardı da şu muallim bize yakiraktı ya da on aktığı bize yakiraktı. Kompütürü hem has kişilikten ulanyp bilýärdik. Yani mail adres diyen mail adres näme bilýärdik, telegram näme bilýärdik has kişilikten. Tuğulama. Indi ol yakirak bolan soň bize. Ýoksa aňyrkylar bilemek opsun. Olam otayda şu kompütür informatika diye da informatika dersini almasa başkalar niden bilsin onu? Dine televizordan, kinolardan görüp göremeli mi? Şovakları da has öňler bular. Yine aklıma sürer döwran ya bilimler bağda
bilimin özü yok diýär. Ýa-ni bilim berýärler de bilimlerin özleri yok. Ýagny muallimlerin özleri bilen o jemgyýet işlerinden ýerde. Tapak bada bilim yok diýär. Owa. Muallimler berýän bilimi. Gal bilen yok. Bilen o. Murada tarih sapagyndan men 4 ýyl tarih okan bolsam 4 ýyl tarihte de men diňe şu näme diýeýin? Şu diňe sport kompleksleri bejerdi, sport zallary, stadionlary saldy. Şonu aýdyp berip men baha alýadym. Şeýdip guturdum men tarihi. Hemişe bir sany şonu gaýtalamak diýär, gaýtalamak, başdan wagty. Şonu aýdyp berip. Hoppa. Makinan sesi nemetmen. Yok problemi yok. Sen işin nasıl öldü? Ya etibati. Onda Murada men şona belli kesecekdi. Men bärde okudum. Has öğrendim. Men şu Türkmenistan'a şu zatları etjek. Şoň ýaly zatları edesim gelýär. Yani elimden hem gelýär eğer şu sistema nemetmese. Ýöne şu men gidip şu wagtda men muallim bolup hem işläsim gelene okşataydy. Näme üçin diýsäňiz muallim bolup ýa-da başga upravleniýede zatda işlesem men ugrum şoda. Şotaýlarda işlesem men adalatsız ýerde men otaýda kellemi galdyryp çykýan-da bir zatlar etýän patlatýan men otaýda. Olum bu sistemasynda işlep bilmeýän. Ay işler ýalymda çıkýan. Dema ýok. Diňe korrupsiýa. Okey. Ine akmak türe döwrany diýär. Akmak türse döwrany alym nireden bolsun. Gaty dogry belläkdirdi. Yo biz okan wagtlarymyz bar beýle däldi. Jemgyýet bilimleri alýardyk. Konstitusiýany, mysal üçin pioner boljak bolsa, bir topardaktary bilmeýär. Olam 4 klasy var. Ondan 8-nji klasda komsomol boljak bolsa, ýene bir topardaktary bilmeýär. Olam 8-nji klasda. Ýöne oňdaşyndan jemgyýet bilimleri alýar. Konstitusiýany, döwlet näme tarih okuýardyk. Muallimler, bilimler ulutda şu wagtlary. Ýöne bir aýtjak bolýanlarym Sowet Soýuzynyň taryhyny öwrenýärdik. Olum Türkmenistan tarihleri Sowet Soýuzy. Ýöne men Türkmen mekdebinde bolsam, ýagny sesini ýapaýyn da neme? Muharrem. Men Türkmen dilini utanalsam, ene dili edebiýatdan okuýardyk, öwrenýärdik. Men ene dilli edebiýatda bir üýt köşüp bir neme däldim. Men ejem ene dili edebiýat muallim bolsa da bir näme şäherde önüme osça urýardyk. Türkmençe urýardyk, suwçan ýaly. Sebäbi 6-njy mikrorna ýaşan soň çylçykly oglanlar, ýa-ni ogly oglanlar da olar çylçyk oýardy. Olar osça erwet urýardy, türkmençe suwçan ýaly urýardy. Şolar bilen gatnaşýardym, klasdaşlarym da. Ondan toýlara gidýärdik, ýa-ni nimeler bar ýalyk. Ay umuman hem orta hem Türkmen neme diýerdik, şoň üçin Türkmen edebiýatyny men köplenç matematika, fizika, himiýa, biologiýa şu bilimlere köprek üns berýärdim da. Ýa-ni literatur, ýa-ni edebiýatda köp üns beremokdym. Kitap okuýardym, ýöne ilmi kitaplar okuýardym, fantastika, ilmi kitaplar, neme ertekler okuýardym, ýöne edebiýatda mezburi bizi okutyra olar okudyk elbetde. Ya egami tapşyrýanlar diýen. Şo ýerde sana programmaçyklar bardy, sen hökman ene şul edebi kitaplar okumaly, mol neper mahtum bolyň. Kemiňden deliliň, ýa kitaplarny okumaly. Yaş современный şahirlaryň we ýazgylaryň kitaplaryny okumaly. Duşlar bolýardy, ýazgylar bilen, zatlar bilen. Ay umuman şaglygyny geçýärdi. Wagt ýokdy. Giýje güni, ýa-ni sport edýärdik, akşam günni de mektep, akşam trenoўka, ine 6-njy wagtym ýaryş. Şeýle wagtymyzy geçýärdi. Siz goýun wagtyňyzy biz ýaryş edýärdik. Şo ýaly. Ol bir şäher adamyň durmuş ol zereli ýok. Ýöne diýjek bolýanlarym jemgyýet bilimlerini berýärdiler. Häzirki durmuşda ene menin pikirimçe diktaturan
ediyen esasy işi bizi cemiyet bilimlerinden ayırıp cemiyet düreme diýýärdi. Yani halk ilat bolup galar ýaly. Kö bilimsiz ýöne işeňir. Näme üçin şu pul formalar hökümetten öýleri işläp tapmaly. Şular össü cemiyet tarapyndan näle, ýa-ni matematika, fizika şu tarapdan ösmeli we hünärmek bolmaly. Ýeti şulary ýa-ni senatda ulanyp oýdan pul oglap bolýar. Ýa-ni şoň üçin östürmeli. Cemiyetten östürmeler, ýa cemiyet östürsen bular kanunlar bilip bizim yerlerimizi alarlar da diktatorlar kowarlar diýip ine şu tarapdan köre diýär bizim vatandaşlarymyzy. Ine men diýje goýanlarym biz şoň ünsörmeli. Ünsörmesek wara biz bütün ömrümiz kommersan ya tudawoy zähmet migranty ya turist ya da turist zähmet migrant kommersan. Bütün ömrümüz geçer. İşlek geçer. Oňa beýle halklar diýýän Türkiýede ýaşap ýoklar. Ünsör diýýän cemiyet we ýa-ni haklar gorýanlar we haklar talap edýänler we arqyn näme diýsen kam. Bular diňe iş taraply däller, olaryň ýaşaýyş durmuşy cemiyet tarapyndan da komplekta. Bizim komplektlerle bizim diňe iş tarapymyz yeterlikden köp ýöne cemiyet tarapymyz ýagny ruh, mertebe tarapymyz boş. O ýerde diňe diktator, onun tarihi, Türkmenbaşy, onun ruhnamasy, bulan kitaplary, olar okar serdir ýagny. Başga zat ýok. Özüňden ölüp Türkmeniň tarihini ölüp öwrenip, ýa-ni bolýan ýerleriň velaýatyň tarihini öwrenip, Mahtumuriň goşularyny ýa şahylaryň goşularyny özüňe bir terbe beremeden ýöne hökümet meşgulüne ýa-da döwlet meşgulüne şonu almak gatky bolýar. Men şeýle pikir edýän. Ýalňyş ýalmasam aýdyň. Muharrem, sen näme pikir edýän? Bize cemiyet bilimleri gerek ýa? Şu taýda tarih diýdiňizde Murad ağa. Tarihde bizim Türkmenistanda her milletden bar, doğru däme? Özügi bar, Kazagy bar, onuň Orusy bar, Täjigi bar. Indi şu taýda näçe sany, yani 1 milyon dağı ya da 1.800.000 mi näçeli özök waka şu Türkmenistanda? Özök bilen Rivapty, Farad diýäler, Täjig bir tarap. Nemesi yok, milleti pasportda şu Türkmenistanyň pasportunda bar, milleti özök diýip ýazýar, şöý diýip ýazan. Indi özök bolan bilen olar köpsi pasportunda Türkmen ýazýar. Indi öz pasportunda milleti özök diýip ýazyp berýärler-de pasportda. Indi şolaryň tarihy nähilek bolýar? Olar öz tarihini öwrenmeli dämi? Öwrenmeli. Awa. Ýöne şu wagt okuda öwrenip bilýärmi? Şu wagt okuda ýok, dogry dämi? Özbekçe oku ýok, dogry dämi? Angliski bar, ruski bar. Dogry. O ya da olaryň nemesi mektepi ýok, dogry dämi? Özbek mektepi. Orus mektep bar, angliski mektep bar, orus mektep, yani özbek mektep ýok ýöne. Ýok, hawa. Dogry dämi? Bolsa baradyr bir kysanypdyr, az ol, gatar. Ýok. Ya onuň öz kulturyny bermeli şolara. Onu däp desuruny saklamaly. Däp desuru saklar da. Aýdy berim. Däp desuruny iň esasy dildir. Dil saklama. Ine serit. Kitaplar var. Ine özökler var. Buluşlar var. Ondan ine nohurlar var. Kitaplar var da. Şolar bir olmadı. Onu hakkı. Onu meclise onun derler olmalı. Onun sesleri olmalı. Yani devlet kuruluşunda şolar öz seslerini aydık, öz dünya arasındaydık. Öz haklarını doğrak bilmiyor. Böyle olmalı yok mu? Mektepler olmalı. Onlar eğer mecliste, onun yankı delegat mecliste olsa, meclis gönaydiya yine Daşöz velayetinde plança özök yaşaya. Şolara, mesela norma boyunca plança mektep gerek. Şu mektepler biz koymalı. Türkmen özbek mektebi etmeli ya da özbek mektebi ayrıtın etmeli ya da karışmalı. Şunu
Ayratin. Owa, yok. Bir tek Türkmençenem öğrensin. Owa, Türkmençenem bilsin, özbekçe, öz dili, öz dilinem nemetsin da. Yok. Ya gitmedi ne oldu? Owa. Yine Şoňa Alişir ağa, owa. Alişir ağa näme diýer ka şoňa? Şu tema Alişir ağa näme diýer ka? Men takip edýän de Alişir ağanam. Assalamu alaikum Megzel. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Şu naşöt şu bizim Türkmenleri в основном şu zat düşüntürmeli. Türkmenistanlı vatandaşlarımıza şunu öğretmeli. Türkmenistanlı diýmeye. Потому что bizde и Azerbaycan var, bütün nasyonalist var. Ben saglaştım senin Aydan'ın bilen Muharrem to что doğru bolmalı. Owa. Orusça da bolmalı, Özbekçe de bolmalı. Çünkü hükmet uşimlerde oturan hatta o высокий должностlarda şu gün 2023'te Özbek zat yoktur. Понимаете? Вот ya yalan bolsa Muradağa можете aydıp bilirsiniz смело. Men şunu bilýän высокий должностlarda hatta diňe şu Berdimuhammedowyň nereden al şu? Bavaraplı. Diňe Bavaraplı. O velayet hakimleri, şäher hekimleri şoňal diňe Bavaraplı zatlary goýýarlar. O bu şuňky gün ene şu zada getirdi. Bizi şu zada getirdi. Şatırlar, Özbekler, bağışlarsınız. Ve şoňa meňzeşine çok aylar şu zada getirdi. Imini şonu çizmek üçin garıştırmalı. Hemmesi bolmalı içinde. Evet. Ona eğer de el ele bolmasak o yine 10 yıl şoň yalam gider. O da Kerim'e geçirer. Şonu açacaktım. Spasibo. O da benim nenem. Sağ olun. Doğru bir geçtin. Yine Gurbangulyň özü milletparçylyk edýär. O trambalizm diýilýär. Yani bir halkın içinde saýlýa beherdenden Qaqaçyl Türkmeni galan Türkmenler. Ýöne şu ýerde men seňle alaşakka yine Türkmenistanly diýip yine şunu ýürüte milletparçylyk etmek üçin Hakmat Hydyrow girdi. Biz haçan Türkmenler diýende Türkmenistanla sözün gysgasy şol Türkmenler. Onun içinde Türkmenistan'ın içinde hemma diňe Özbekler, diňe yani Osser, Dagestan, Kazak, Kafkas, yani Buluşlar, Nohurlar, bir toparlar var. Şunun için beýerde başga görün. Biz Türkmenistan'ın içindäki halkın her bir bölegine hormat goýmaly. Mektepler bolmaly. Şolar aýratyn meclise saýlanmaly. Mysal üçin sen häzir Daşowda saýlaw geçer. Şo ýerde saýlanmaýar şo Özbek, Daşowda Özbek. Diýmek şolar kwota bermeli. Daşowyň Özbeklerini kirgitlemeli. Mysal üçin 200 000. Şo ýerde 1 million halk var, 20% Özbekler. Şolar hiç wagtdan saýlawda saýlanyp bilmez. Az da olar. Yine ýürüýte siýasat bolmaly. Malym narodum diýerler. Az ýanky halka. Şolaryň aýratyn wekili aýratyn saýlaw bolmaly. Yine şo 200 000 adamlar mysal üçin şolar meclisiň ine 126 adam barmy? Şoň mysal üçin 6 adamy Daşowyň özünden bolmaly. Şolar öýler geçirýär saýlaw. Daşowyň özü bolmaly şoň üçin. Yani öýler saýlar kim şolaryň iň aktivnysy öňe çykmaly. Şoň üçin indi çista yani literaturna da Türkmenistanlılar diýmek dogry. Türkmen diýeninden. O hakda gurulýar. Ýöne indi sen seret ýaşy barýan, bir ýa barýan. Sen kim? Türkmeni, Türkmen idi sular ýa-da. Sen Özbek bol, Nohur bol, kim bolay? Türkmeni mi? Idi sular Türkmen ýa-da. Россия русский. O ýerde Kafka adam Çeçenim ýa-da. Ol bir halkyň içinde разговорный neme sözde. Ýöne грамматический, литературный и административный sözde Türkmenistan, Türkmenistanец görünüyor. Türkmeni diýilen oklar. Türkmenistanец. Ýöne şu neçeldi.
şuryalı ayrışık bolmadı. Türkmenler diýende hemmeti. Kim Türkmenistanda ýaşaýar, kim pasport götürýär, Türkmen pasportyny hemmeti Türkmenistan. Türkmenler. Özbek Türkmeni wa, Gazak Türkmeni wa, beýlek Türkmenler, ýöne Türkmenler. Türkmen diýmek şu döwletiň wekili. Ýöne edil häzir küni bir gramat bolup barýar, dogry diýen. Türkmenistan diýip bolýar. Türkmen diýmen Türkmenistanly diýsen dogrurak bolýar häzir küni. Ýöne şu sözler şunu oýnamaly, adamlary aýyrmak üçin oýnamaly. Gowja düşündirmeli adamlara şunu vatandaşlar dogrurak bolýar diýip. Ya ine siz Türkmenler diýip diňe ahalaýýaňyz, siz ahally saýýaňyz diýip aýtmalylar. Adamlar ine bir Türkmenistan döwleti emele geldi. Her adam Türkmenistanly diýmek, Türkmenistanlylar ol dogrurak bolýar. Şu tipde düşündirsek dogrurak bolýar. Şoň şu zatlara gaty ýetidatlar da muny ýa hiç bir halkyň bölegine degmen düşündirmeli. Это острый zadyň stolun ostry ýeri bolduğu üçin ine menem тоже sinyal streamne şu primoy efirler eten bileňiz. Именно şu острый угол bolduğunu просто şuňal общаяся да вот biz şunu düşündirmeli, birinji düşündirmeli. Gyýgyryp ýa-ni ay siz ahallar beýle ine siz özökler nimeden zoklaýaplar nimeden men size gönaý deýin. Men Göktepe bilen Gypçak Bagyr, Tejem, Gäwürs, Gämi, Änöw adamlar bilen güleşýärler. Olar özler kösenýär şu rejimden. Olar özler öldürjek bolýar şuny. Bular söýýär olara. Ine Bawaryň adamlary gurbanlar söýýär. Şöyle adamlar diye signaller diye özümüz var 20 adam 40'a yaşıyor tohumlu. Şuraya yığıren yani. Demek bir yerde ahallar, bir yerde trambalizm, bir grup bu. Millet tanıştıran da bir grup bu. Gurbanlı oğlu yani doğanlardaşları özlerini Türkmen deyip hasap ediyor, beylekler Türkmenler deyip hasap ediyor. On trambalizm diye, o bir kesel. Yine şu trambalizmi ulanyan adamlar olur yani düşüncesi pes. Millet parasını ulanyan, egoist, vatançı değer, parahor, kezzap, vicdansız, yani ruhsuz, mertebesiz adamlar da. Yine edir men her harçiskan kurbanlar derdim. Şu adam şeyler olsa, şu için ağzından şu zatlar çıkıyor. Siz трамболизм как-то снижая айттыңыз, это можно сказать фашизм, да? Вот так я понимаю, потому что нету такой нации, да, вот выше другого, да? И çünkü gün görüp oturansadığımız именно şu. İçeride настраивает halkı. Ташаузы, Чаржоу, Марыны, Балканы против Ахала. Но hemmemiz bilemiz, все мы знаем то, что şu gün Ahal velayeti, Aşgabat'ın içi, özü %1%, 1-2% живут, Galanı stradают. Maşini parkovka edip bilen oklar, işe vaktinde gidip bilen oklar, işe gelecek olsa ставкалар uçup giden и вот это hemmesi совсем вытекающими Aşgabat'ın özü hem stradает, да? Şoň üçin şu aýdyşyňyz ýaly именно şu zadyň üstünde işlemeli de, что народ понимал, все страдают. Элита бар. Определённая элита бар, и они живут, галаны все рабы. Başka zat yok. И плюс к этому, да, вот иназ айталар, да, вот медицина ene şunyalı gowu bolýar, ene munyalı goýsan gowu bolýar, или okuw sferasında, o bilim sferasında, или же taможny sferasında. Bir zat unutmaňlar vatandaşlar. Eğer de şular başımızda olsa, şu Atalı oğul, şu Berdi Muhammedovlar bolsa, näme kelleňizde olsa bolsun, şunu ayırmadan hiçbir zat değişmez Türkmenistan'da. Запомните вот это раз и навсегда. Buyurun. Ene şu yerde şu temamı bizi
cemiyet bilimler gerek mi? Cemiyet bilimler gerek olsa neden cemiyet bilimler berip başlamalı? Maşgaldan mı, mektepten mi? Ya cemiyetin içinden mi? Yani maşgaladan inatası düşünür ya oğlum sen yine dünya doğruluğun, yine aklın, rağlın yerine haklarını gidirme. Bir daha terk edenine öz cevap karşın vardır, hakların vardır. Bizim devletimiz yine şuraya ali, vatandaşı olmalı. Devletimiz söymeli. Bizim maşgalamız yani şuraya maşgalalardan varat. Oğullardan etrafı varat. Etraftan yine velayet varat. Velayetlerden devlet varat deyip yani düşünürüşler maşgala vermeli mi? Ya da mektepte muallimler yani cemiyet sapaklarını düşündürmeli mi? Ya da televizorda hükümet yani düşündürmeli ve cemiyet kurumları yani misal için ayağıyla kuruması, misal için profsoyuz, misal için yaşlar kuruması, misal için yeni bir kuruma gelip mektepte sapaklar vermeli mi? Konferensiyalarda atlar verip düşündürmeli mi? Sen ne fikir ediyorsun Alşan? Ne göstermeli cemiyeti Türkmenistan'da? Şu günler gelin öyden başlasın, потому что bizim Türkmenistan'ın televizyonası iminne o tersine настроена, o adamı degradasiya eltiye, o hak hukukun yokluğunu görkezye, o ty nişi brut, sen gul unutma deyip aytya. Sonuç öyden başlasın. Также bizim как бы neytralne kanallar bulup da her kim öz yerinden hatta dine bizden yine Muharrem de açıp bile şutayda oturan любой bir vatandaş da açıp bile o imенно bizim şu agitasyonu geçiyoruz. Bizde şu maalesef sizin aycışınız yalı şu aytyan cemiyetiniz yok. O надо bunu konkretno agitировать da o bu aytyanız adınız adamların korku yine de şu temaya gelir. Korku temasından başlaya. Hemmesinde yine şu tayda özünüz zabor çekipsiniz. Vatandaşlar забор çekipsiniz. O zaborda var o nичего не стоит просто atlap ötmek. O gelip urup duruyanız, korkuyanız bilemok. O men fikirimçe öyden başlamalı, en atadan başlamalı. Her kim özünden başlasa, o также çağlarına o düşüntür başlasa, дальше больше уже попрет çağının özem сталкиваться eder. Men fikirimçe karşılıgan bererini o tak ya думаю da öyden başlasın. Doğru. Вот. Doğru ayyan. Neme Aleyküm. Aleyküm selam. Analitik. Hoş geldiniz. Jana Anlatmaya adaylar gittiler. Doğru özünüz sağ Burada anlatma. Armağan'da. Var olun sağ olun. Akşam. Ben neme yazdım da berde yani Türkmenistan'sı deyip yazıptır da birisi. O Türkmeni. Туркменстанцы это как группа какая-то, вот типа либапцы, марийцы, тажаусцы, типа вот так. А туркмен, гражданин Туркменистана, это туркмены, все. Там и русские, там и все остальные. Я так думаю, да? Вот, знаете, вот в этом вопросе надо филологи и историки пускай поспорят, да? Я думаю, вот до 91 года, да, была Туркменская ССР. Всех назвали туркмены, которые из Туркмении. Да. Понимаешь? Ты вот это русский, может быть, вот это грузины, да. Русский всегда это... говорил, да, я из Туркмении, но я русский, но я туркменский русский, да? То есть, как бы со своим менталитетом туркменским. Şey nemediydik, ondan mesela için armiyada olsa da beyleka olsa da Türkmeni olsa ortam olsa barıp uzaklıyan da onun seni uzaklıyan ya как Türkmen da. Yöne hadır yine şunu Hıdır başladı. Şunu qatı yiti temada şunu tersap olmalı. Buraya qıyırıp yani velayetler uruştup başlamalılar. Türkmenistanlılar yine akıl sizi qoğuranok, eydenok, yine akıl basıvallı. Ахалın günahı yok. Ахалım kösünyen halkın biri. Men gülüşen. Şunun için туркмены, я не думаю, что здесь конфликт есть, когда ты говоришь туркмены или туркменистанцы. Это одно и то же. Конфликта нет. Это не значит, что мы узбеков,
мы ущемляем Чуть-чуть булузов, в мы в ущемляем... словом понимании это как группа идет, какая-то маленькая небольшая группа. Согласен. Я так слышу. Согласен, Могу, но да? вот смотрите, Туркменистан, туркменистанцы, Россия, россияне, Казахстан, казахстанцы. Но вот я вот с казахами разговариваю, да? Он русский, не русский, я казахи говорю. И они никогда не воспротивятся этому. Они говорят, да, мы казахи. Хотя он русский. Он вырос, живет в Казахстане. Он говорит, я себя чувствую казахом. И не поспоришь с ним. Он говорит, я русский, но я здесь уже все, жена у меня казахка, Вот, дайте слово, пожалуйста. Вот siz şu yerде ключевое слово айттыңыз, да? Вот он чувствует себя казахом. Шүгін, узбек, кыргыз, вот любой национальность Түркменстанның içinde себя не считает туркменом. Düşünесizmi? Шу режим, Потому что права секунду. у него Вот отняли и над шу ним режим издеваются. сделал так, что он не хочет быть туркменом. Düşünдіңіз? Вот это ключевое слово. Давайте То есть сделаем он не так, чувствует себя туркменом. Он То не есть хочет он даже чувствует, что у него прав меньше, чем у обычного туркмена. Видите? Еще один И теперь, такой вопрос национальный. Алексей, ты закончил еще? Окей, давай. Говори. я хочу сказать вот это, да, вот на данный момент, на данном этапе, да, вот sen hem Türkmen, men hem Türkmen, айтасыз, и кое-где вот эти люди, которые еще плохо настроены, да, туркмен, скажем, да, шу режима, и улар, считайте вот так, сіз ресторана шортикта баран тек боласыз, понимаете? Вот так они воспринимают вот это, как бы очень грубо, да, вот. И он будет, наоборот, сен терсине gelmeye başladı. Это не сколько раз у меня было, да, в эфирах. Шунун үчүн пока на данный момент, я лично, да, вот туркменстанлылар, вот так говорим, да, чтобы ни с кем не конфликтовать, чтобы задать туркменстанлылар. Но ilerlediği vaktimiz, если почувствует народ, да, вот мы туркмены, вот тогда уже Еще один такой, Алексей, еще один такой интересный вопрос, да? Почему наши туркмены стараются в русские школы отдавать своих детей, хотя бы в классы, да, русские? Сейчас русских школ, по-моему, не осталось, там с русским наклоном есть. Почему? Яңы мен size айттым, люди ненавидят. Человек сейчас на данный момент Туркменистан. Я сам-то понимаю. Почему. Давай, мен озвучу sizin ayda oturan zadınızı. Özüm fikrimde. Şöyle, hazır şu, скажем, da kaçak kalman Türkmenistan'a gitmeyecek olup bizim köp ayalgızlarımız şutayda ere diyor tuttular. Что просто gitmesin. Geçti уже Türkmenistan'dan, en atasından, bütün zadından geçti. Gitmeme için. Şu gün sizin ayda oturan ненависть var, понимаете? Ненависть. И каждый, вот недоверие var. Адам bilen adama, düşünесizmi? Или агент, или что-то. Это за 30 лет вот так adamın beynine sokuptular, что ненавидит, да, вот. И вот это результат sizin ayda oturan zadınız болады, да? Лучше в русскую школу, лучше в другую страну, но не Туркменистан. Все знают, что все билимем зад в деньгах ölçelerde. Бегуль пишет, в туркменских классах детей, возможно, избивают, вытряхивают из них душу. Душу, да. Ну, да, чуть-чуть грубоватые отношения. Да и сейчас родители тоже стали, я не знаю. Раньше мы, когда учились, как-то было и воспитание, и учителей уважали. А сейчас непонятно. Знаете, это понятно, почему в русские школы отдают, чтобы образование лучше было и к детям относились нормально. Вот я был в Нью-Йорке, да, и у меня одна знакомая есть. Я к ней в гости приехал, и я вижу, она репетиторов наняла своим детям. Ее сына, одна русская женщина, репетиторство делала, да. Я видел, она с ним занималась, орала на него, кричала: ты дурак, ты не понимаешь, ты глупый мальчик, там, и так далее, и так далее, и так далее. Я когда увидел это, для нас это как русская школа, русская культура, русское знание. Это было как бы выше, чем туркменское. Оно сегодня тоже выше, к сожалению.
Но когда я увидел французскую образование, да, и когда это увидел, у меня шок был. Я сразу позвонил этой женщине, сказал, выгни его к черту, эту русскую дуру. Она не знания дает, она превращает человека в раба. То есть она не дает ему, значит, чуть-чуть поискать в голове, чуть-чуть развиваться, самостоятельно мыслить. Она просто его душит, убивает и делает из него раба, чтобы он как бы запоминал наизусть и как бы роботом стал. Ни в коем случае. Отдай в американскую школу. Ты здесь в Нью-Йорке, там, я ей рекомендацию такую дал, потому что я видел, как наших детей здесь во Франции. Bir minut Алисе, bir minut. Тут bir комментарий ваш жерде. Байгуль пишет, в русских классах к детям относятся как полноценные личности. Не, ну да, конечно, потому что в русские классы попадают только дети людей, у кого есть в кармане деньги. Поэтому к ним как и личностям относятся. Это однозначно. В русские классы по-другому попасть практически невозможно. Batır eke Türkmençe geplerli, pожалуйста, bir yerde yazı tuttular, düşünmeyenler var. Ben şuna eden size, Orus mektebine bir, Türkmen mektebine bir, korrupsiya bar yerde o diplomu ili аттестатını yeneyen pul bilen alıp bile. Okumak, понимаете? Şunun için... Ну, все равно какой-то маленький этот козырь, как бы, скажем так, козырь будет, да, в руках. Все равно знание чуть-чуть выше, немного выше, чем в туркменских классах. Не, много, намного выше. Вот смотрите, коррупция в русских школах тоже есть, но знания выше. В туркменских школах коррупции нету. Ну, и такая мелкая коррупция есть, да, у детей занавески, там, парты и так далее, да. Иногда там дают двоечникам, да, за двоечник платят. Но знания меньше. То есть это отношение к знаниям преподавателя, отношение к знаниям директора школы, как они поставили это все. Это от этого зависит. Индивидуально. Как-то лет 10-15 назад, секунду, 10-15 назад, в общем, в Тяжрово одна школа есть, ну, такая проблематичный район такой, да, и там директора не держатся в школе. Директор за директором меняет. Потом, ну, беспорядочный такой местность, да. И директора поставили, с облано человека сняли, поставили туда директором. И знаете, он что сказал? Мне образование детей не важно, мне нужна посещаемость. Это я точно знаю. Понимаете? Вот мне образование не нужно, знания их не нужно. Мне посещаемость нужна. Это человек с облано. Вот такая вот у нас образование. Gelin Türkmençe geçtirin doğrudan benim vatandaşlarıma eyyem dedim kategoriya. Vatandaşlar men iki söz aylayın. Ne şöyle analitiklerin batırağının gepleşik tur. Batırağı diye Rus mekteplerine adımı hüvüs bilen çağını veriyorum. Yani bilim yok olarak diye. Rus mekteplerine çağa adam yani bir lichnost, bir öz baştak adam çağı olsa da adam yani o ruhuna hurmat koyup, mertebetine hurmat koyup bilimler ver yani. Kıynasak da Türkmen mektepte çağlar vuruyorlar, çağlar söylüyorlar, çağları korkup saklayorlar, çağları yani ruhlarını basış ediyorlar, sorur mektebi oturumuna yigrençini oturuyor deyip yani edir şuna aytmadı, yine şuraya bak bolya deyip netice gelip oturuyor. Siz ne fikir ediyorsunuz? Türkmen mektebinde bilimler alıp bolyam ya bilim yok mu? Ors mekteplerine göre. Ondan mümkün biz Türkmen mektebinde bilimler alıp bilmedik. Ya muallimler çalışmalı, ya da medeniyet ministri, bilim ministrinin çalışmalı, ya da direktörler çalışmalı, ya da biz muallimleri yani bir devlete uğradıp ya da öz içinde tayarlıklı yani daşından spesyalist getirip, ekspertler getirip öğretmeli. Ya teori programları yazmalı mı? Yani fikir ediyorsunuz. Yani öz fikirlerinizi. Mehmet'e Muharrem'e söz verilip ya oturuyor, dım oturuyor. Bir de isteyen mi Muharrem? İsteyen. Sen ne fikir ediyorsun? İsteyen. Eğer çağın vakit verecek men çağam bolsa gulluğa tayarlacak gulluğu. Men şu yani armiya deydiniz ya, gulluk deydiniz ya, şu yadıma düştü. Ben elimde bir batalyon vardı. Şimdi kim inanıyor, kim inanmaya gulluğun sistemasını gulluk eden biliyor. Bir batalyon vardı men elimde. Bir batalyonda da neçe sany saldat bolýar. Düşünüp görün.
o batalyonun yara skaladının külücü hemişe mende duruyordu. Sanitar gözükürürdüm. Şu vakti hazır kıyalı kellem işlese var ya şu batalyonu sürüyordum taşara. Şu hükümetin üstüne var ya. Huday var ya. Şey kulluk dediğin suya alma düştü de. He. Aydın soğalınız yazın ya efire gelip aydın. Burada bir işliye belirtirim TikTok'ta gururlar ediyor. Şimdi men moderatör olan men size soru verecek birden. Alişer. Yok şu temanı geçmeden ben hem aytıp kalacaktım bir zaten. Yo Prost aytmayın, iki ben sana sözde. temanın içinde bu soru verecek şonu aydardım sen. Alişer Sakhatov. Tamam buyurun. Нашествие АДХ на ДВТ oldu болин biz yöne sizi avec plaisir, с удовольствием karşılayacağız. Yine tanıtıyorum. Sen ne fikir ediyorsun? Türkmenistan teyde demokrat yolu gidenine köp türlü mektepler bolmalı. Mesela için Rus mektepler, yani buluşların mektebi, özöklerin mektebi, nohurların mektebi, yani yeni beylik çıkartan mektepler bolmalı mı? Ya şuları hem Türkmen olmalı, şu mekteplerde diller türlü olmalı. Mesela için yine daha şoğuzda Türkmen dilini ve özbek dilini bir mektepte okutmalı. Ayratin özbek mektebi etmelerle. Mesela için marda buluş mektebi ve Türkmen mektebi bile olmalı. Yakınrak boruyalı. Yöne şolun dilini olur öğrenmesi. Yani depte sorunun esası yani fundamenti dil oluyor da. Dilini yitirse depte soran ihtiyaçı küçük kalkmıyor. Sen ne fikir ediyorsun? Şol ayrati mektepler olmalı ya bir mektebin içinde şu diller olmalı ya türlü diller. Очень sложный вопрос, но Seredin как-никак yazılış bizim gosstrukturamız Türkmen dilinde yörediliyor. Yankı aydan zadınız procent oranda gatı az galya da tam 3%, 2%, 5% başka nasyonalistlerde. Men şunu aytacak bolyan, men pikirimçe yok. Единый zat bolsun, aydışınız yalı, единый школ, ова. İkinci dil, ова, tam уже можно aydışınız yalı tam özbekçe, buluşça edip bolya. Yani bir şkol, ayrı şkol gerek gel, şunu bir zat etmeli, çünkü блин, яма сложно зато. Очень беседен. Мен 9 класс образованием var. Ова. Sen orta çıktın mı ineyim? Ben sen dubin kalayaz. Sen orta çıktın boldu все. Şunu aytayın. Ben pikirimçe zat şkol bir. O yankı aytışınız alı başka dilli şkollar bolmalı da bir şkol. O içinde aytışınız alı может русскийni ayırıp o uzbekski zat buluş dilini goya vermeli и onam halkın özü pus решает da o примерно şoň ýaly düşünýän Doğru. şoň ýaldy ösers. Yine Katrubiya diye bir bizim iyileşme. Hökman bir mektepte olmalı sebebi istenlik millet. Küçük olsun, ulu olsun. Türkmen dilini bilmeli sebebi. Türkmen dilinden ön yadınızda olsa bir dil vardı. Yani mektep dili, yani edebiyat dili. Bir dil vardı. Şu yerde mesela için onun yanlış mesela Ertar'ın dilini ortaça dili koydular. Mesela için yine gidiyer diyende gidiyer değil ya. Şu Ertar'ın diyen yani. Mesela için akıllı gidiyer diyorlar. Ya tarafta gidiyor diyorlar. Ya yeni bir yerde bir zat diyorlar. Şu bir onu Sovyet Soyuzu'na ekspertler oturup bir dile getiripler. Şu dil gramatik dil ya yazılan dil ediptirler. Yöne diýilýän, aýdylýan diller türlü bolýar. Mesela için Aşgabatlar bolýar. Nime däre edip gurulýar. Onun öz ýa-ni dialekti. Lewapryň başga dialekti. Onu gurulýar. Yöne bir yazılanlar bir orta dil bolmaly. Sebäbi şu dilde hemme okap bilmeli, ýazyp bilmeli we düşünüp bilmeli. Diýmek şu ene dili bir dil bolmaly.
yani yazılyan dil, te onunla dokumentasyon gider, onunla hem gider, çıkışlar gider mecliste, yani administrasiya, yani cemiyet kurumlarda, hükümet kurumlarda çıkışlar, düşünüşlükler şonuna gider. Yöne her halk öz diyalektini saklamalı ve onun dışından her halk öz dilini saklamalı. Diýmek, Lewatta ýürite şol özbekler var bolsa özbek dili bolmaly mektepde. Özbek türkmen mektebi bolmaly. Ya türkmen özbek onu hiç tapawy ýok. Şo ýerde olar dillerini ýitirmelär. Mümkin o ýerde özbek dili we edebiýat diýip bir ýa klas bolmaly. Onu istenip adam mesela sen saýlaýan. Men ene çağam ene birinci klasdan türkmen dilini saýlaýar, ingilis dilini saýlaýar we mesela için ors dilini saýlaýar. Beýleki saýlaýar. Men çağam özbek dili, türkmen dili, rus dili, ingilis dili, dört dil saýlaýar. Ene Ýewropada dört dil öwrenilýär. Başta iki dil, ondan ýene iki dil goşulýar. Onam sen saýlaýan gaýsy diller. Mesela için ingilis, ispan, Niemes, ispan, ya İtalyan, ispan, ya İtalyan, İngiliz özün saýlaýan. Fransuz dili, Anglis dili standart, galan diller özün saýlaýan. Mesela ispan, İtalyan, ya ýene dört dil minimum. Ýöne bundan köp dil biljek bolsaň, ba dapalny klaslar var gatnaýan, klublar var ýürüte, mektepde gatnaýan alýan. Te bilim gaty wajyp. Men näçe diýen? Biz İslamda her bir halkyň, kiçik halk, ulu halk, kiçik millet öz depdesuny dini ýitirýär. Näçe? Eger özü kiçik halk komfort bolup Türkmenistanda ýaşasa, o men aýdyşym ýaly, men buluş ýöne men özüm türkmen diýip hatap edýän diýip aýdar. Onu diýmek ýeti ýagyrynda birinji ýatda bizim bilen gorar, ýa-ni nemäni. Ýöne siz pikir etmeň, ine men ahally, men türkmen, ine men ahally, ýöne maňa garşy ahally bawaraply Gurbanoğlu gidişýär men. Menim oňdan gidişýär. Men Lewaplar bilen gidişýär. Men Daşoğullar bilen gidişýär. Men Marlar bilen gidişýär. Men zulüm bilen gidişýär. Şo zulümüň ady şu Gurbanoğlumy? Gurbanoğlu. Şoň üçin biz millet paraçylyk edemiz ok, ya millet saýlamyz ok. Biz adama görä, ýani adam hormatyny goýýar. Biz ada seyretseňiz mihman bolsa, şöyle bir yankı okul teması, mektепler темасы. На это есть Министерство образования, и я думаю, когда все поменяется, и министр образования уже будет правильным человеком, найдется хороший человек, который знает эту систему. Selamünaleyküm vatandaşlar. Aleykümselam. Это очень глубокая тема. Yankı bir mektebi, например, orus dileyen bolmalı olsa, Türk, Kazak dileyen bolmalı olsa, просто-напросто туда этих не хватит специалистов, yankı muğalımlar yetişmeli. Her yerde, например, bir mektep açsan, например, там нету ни одного казаха, а ты там казахскую школу будешь держать. Кому она нужна будет? Bir minut, men sözüňizi bölüň, bir minut. Ine şöyle dädiş öňe diýip ýa-da Rasulullah siz Talibanlar bilen dil biriktirin. Men Taliban dostlarym ýok. Men Talibanlar tanamok, ýöne Afganistan türkmenleri bilen işleşýär, aragatnaşyk saklaýar, gowy adamlar bar. Analitik siz tamamlan, ýani 10 sekund pikiriňizi, ondan men Ömer'e berjek sözi. Aýdyň. Şo? Ömer, hoş geldiňiz. Hoş geldik Murat ağa. Sağ olun Murat ağa. Tamam, iş yapıyor musunuz? Allah'a şükür, şükürler olsun. Tübürüm. Siz näme pikir edýäňiz? Ine Türkmenistan'da küçük milletler var da, mesela için küçük ve ulu milletler var. Mesela şu Özbekistan diaspora ulu. Buluşlar küçürek, nohurlar ulurak, ortaça. Ine biz näme etmeli? Olar aýaty mektepler açmaly ýa türkmen mektebiniň içinde şolary öz dilini öwrenir ýaly ýürüte klaslar etmeli. Näme pikir edýäňiz? Şimdi Murat ağa, hiçbir zaman dilimizi ve dinimizi bölmelemez, ırkçılık da ayrılmaz. Türkmen dili ise Türkmen dilini öğretmeli onlara. Ortak dilimiz Türkmen dili olsun. Kim olsa olsun. Sesim geldi mi? Geldi. Eşit oluyor. Güzel işte. Doğru pikir.
Indi ýöne Türkmen dili ise Türkmen dili. Ziyan bermeliler, açtın. Öğrensinler, etsinler. Ya o yerde molim, özök molim gerek var. O yerde bir topar zatda gerek var. Şoň üçin hökümete ýüzlenmeli bolar we vilayet bilen işläp, vilayet hekimi bilen şol zatlar öňe goýmaly. Ýa-ni näçe köp halka ırza etsen, halk ösýär. Halk şonça da ýa-ni kriminallyk etmeýär, şonça watan terk etmeýär, şonça watan süýüp başlaýar. Bizim maksadymyz adam komfortda ýaşamaly, watany söýmeli. Şu Türkmenistan hiç sada çalışmaly. Şoň köpüne Türkmenistan. Murat abi ben sizi düşündüm. Murat abi ben sizi düşündüm. Sözüm böyle Şimdi, aydın. Murat abi sizi düşündüm ben. Benim fikrimi aydın mı size? Aydın. Ya sesim geri oturmu doğru. Geçti Sesim gitti ya. Karan, Türkmenistan'da eğer de şu Rus bilen İngiliz dili vardı. Ben okudum şunları. O hiçbirisini yap şunların işlemiyorum, halamıyorum şu dili. Onun yerine devlet Arapça getirsin. Arap dilini öğrenelim. O. Kim Rusça öğrenecekse özel kurs koysunlar. Gider Rusçanı öğrenirler. Özel kurs koysunlar. Giderler İngilizce öğrensin. İsteyen özel kurslara git öğrenebilir Türkiye'de. Doğru mu? Ama dilimiz yine Türkmen dili olsun. Rusçanın yerine İngilizce yerine Arap dili koysun. Bütün Müslüman devletleri Arap dilini bilir. Doğru mu? Arapça anlaşabiliriz. Doğru mu? Okuyabiliriz. Kur'an-ı Kerim okumak için de bizim için kolay baladı. Beçelere gelecek nesiller için. Doğru. Dünyada dedi Arap dili tamamlanmış. Kur'an-ı Kerim Arapça olduğu için. Bir Arap devleti tamamlamış dilini. Başka hiç devlet tamamlayabilmemiş ki dinlerini. Bence benim fikrim Arapça olsun yani. Hani hükümet getirebilse. Rus'un da İngiliz'in yerine. Eğer de isteyen dilde öğrenebilir özel kurslara. Yine. Doğru. Senin fikrin doğru. Düşündürebildin mi? Sesim geldi mi? Dışarıdayım da. Biraz hava da yağışlı. Fikrin düşünüklü. Onun doğru fikir yöne onu sonuna çelli yani medeniyet ve bilim ministri meclisi öz fikirlerini aytıp şoy meclis kabul etmeli şu hatlar. Meclis halk bolýar. Halk tarapyndan kabul edilmeli. Gat doğru fikir. Ne şöyle bir yeri ýa Direş Daft yani bizde maglumatlar Murat Gurbanov yani nime bilen Talibanlar bilen gatnaşyp men ýene olarak düzdürýän Dadaş öňe emhemi işäri. Siz bir dersat aýtmam. Siz blog eden bolmasa, siz aýdanyňyzda bir ýa hakykaty ýazyn ýa sorak görün. Siz konstatasiýa etmeň sebäbi temany çalışak bolýaňyz. Ya ben şunu şöyle Murat abi. Şöyle Müslüman olan dostlarımıza, erkeklerimize sesin gitti. Sesim gitti. Yok, svязında problem oldu. Maksat geldi. Maksada söz verseniz. Maksat selamun aleyküm başla. Size söz vermediklerini hoş geldiniz. Hoş gördük. Bugünkü temamız näme? Bugünkü temamız cemiyet barada. Yine cemiyet bilimleri bizim çağlarımız niden attılar? Maşaladan mı, mektepten mi ya da cemiyetin içinden? Yani köçede, dostluğda, barın yerlerine niden attılar şu cemiyet bilimlerini? Yani o arada bir fikirme yok Murat'a yönü burada daydık gala nedir şu arada hiç kılıklanmadım. Fikirlenmedim hem o arada yani nemeden yok. Bilgim olmak zatlar vardı fikirme aytmak islanmak şoň üçin yankı burada daydık galayın yankı din gurumu gayrat edin hem yankı beyleklere daydı yani gayrat edip boşmaň oşdýar. Boşmaly doğru diýen. Arapça diýdim ýene kim din o bolýar Eýrana gitsin, Owana gitsin, Arabistana gitsin. Yani her kim inanmak isteyen dini inanmana hakkı var. Demokrat isteyen adatlık hiç kime zorluğum yok. Hiç kime yolun berler yok. Sen Arapçan doğrulan öğren ya da Arapça Kur'an'ı öğreniyorlar. O demokrat olmaz. Her kim isteyen dinini öğrenirler. Yani zor bilen çağa adam öğretmene hakkın yok dini. Yani çağa da ulan isteyen dini seçmene hakkı var. Ben kırmızı şonayda iniydim.
Gatdawr diýen sebäbi din bilen hökümet, döwlet gurulşy dürlüdär. İki dürlüdär. Sen ruhuň mertebäňi, ýa-ni ruhuny, ruh ötüşüni ol ýüregiňdäki, içindäki zat, onu reklam etmeli. Din, bu din platforma däl birinciden. İkinci, biz hemmemiz musulmanlar. Biz dine garşy däl. Ýöne din barda biz bärde gurulun ederiz. Ha o dine de karşı değil menem. Yönü Yok dine garşy şu däl. din Biz davet musulman. etmesine de karşı. Ýöne bärde ol tema däl. Ha o yönü din aýdyp oturýarlar da bilýär mi? Din bara her kim ölçün fikir etse de şonu. Okey. Максат, могу я возразить, да? Bir sekundda, пожалуйста. Maksat, seret, men şuňal düşünýän, eğer şu adam aytaýan bolsa, arap dili getirse bolýa diýip öz pikirini paylaşsa, значит, это его мысли, Maksat. O özünikini aydyp biler. Haçan pritikat edip bilersin moderator olarak da ya sıraz pritikat ederdi Murat Kurbanoviç etmedi nem için o adamın öz pikiri o şoňaly bolsa gowy bolardy diýip de men pikirimçe her kim aydyp biler biri durar o angliski gelsin diye şoň üçin o tartışılan zat onu sese koyup bolýa hatda şu taýda da koyup bolýa o hökümet almaşan soň halk onu rişat eder de buyurun. Bolýar, biz dowam eder, ýene bir tema açsak bolýan. Her kimden pikir sorýanlar. Ine bizi görüp ýörenlerim ýazyp öz pikirini aýtyp biler. Egerde kim gelip şu ýerde öz pikirini aýtjak bolsa, olum bolar. Demokratiýa näme? Gelin şonu anyklaýyn, ondan demokratiýa türkmenlere gerekmi? Ýagny Türkmenistanlara. Gerek mi gerekken? Birinci demokratiýa kim näme diýip düşünýär? Şunu bir aýdyn. Алишер Сахатов. Smeняемость власти, hökümetin değişip durması, yani şu demokrati, şu bilen hemme zada ettim ben. Okey. Buyurun. Sağ olun. Maksat, sen ne fikir ediyorsun? Demokratiya ne mi? Demokratiya, yani yekece gıyskacık sözler demokratiya, lokal bir yani o düğün gururun mukadip fikir edeceğime demokratiya başlatan her o torp olmaz. Yani demokratiyanın kanunlar var, demokratiyanın diyen zatlar var. Murada yani demokratiya adamlara erkinliği yeneni söz veriyor. Mesela için adalet, erkinlik adamların yani öz erkine veriyor. Demokratiya näme diýär? Mesela için öz unsalygyna görä, mesela için adamların hemme ýurt mesela için şeýle aýdyp bereýin, hemme ýurt demokratiya mesela için taýinde. Diyecek bolýan. Men bärde gowkanrak boşondan keň gürlemejek boldum. Diyecek bolýan demokratiýa uýun gurrun edil bärde gysgaçygam düşündük. Ölerini pikir edemok burada başlar. Bolýan. Sağ olun. Ine men maksat bir zat edin. Kä wagtyn bir tema düşünýän, ýöne içinde düýüne barp yetmeýän soň şonu gysga, ýa-ni bir 10 setirde, pardon, 10 sözde bir 5 setirde aýdyp bilen ok. Dogry, sen diýäniň bir gün saýrasam aýdyp bolmaýar demokratiýany. Ýöne, indi biz finans görürler. Şonu gysga, ýa-ni şekilde demokratiýanyň esasy nämeden ibaratdygyny düşündirmek üçin. Ýoldaş analitik. Sen näme pikir ediyorsun? Demokratiýa näme? Demokratiya iki söz bilen sorak verdiniz, iki söz bilen cevap verecek. Народная власть. Вот так. Вопрос из двух слов, ответ из двух слов. Ine bizden akıllı adamlar aşağıda ýazýar. Bankomat. Demos adam, kratsiýa, hukuk. Diýmek, adam we hukuk, ýa-ni adamyň haklary birinji bolmaly. Ine şu demokratiýa. Näme Alişer diýdi, smeňämiz власть, ýa-ni hökümet çalyşyp durmaly. Sebäbi halk dolandyrýan goluna bir adam her wagt dolandyrmaly, çalyşyp durmaly. Meclis diýdi, prezident diýdi, o sowet diýdi, hemme çalyşyp durmaly. Bir. İkinji, haçanla içinden, halkyň içinden adam gelse, onu halkyň aladalary, halkyň haky, halkyň, ýa-ni adamlaryň haklaryny goraşy. Adamyň haky birinji ýerde bolmaly döwletden. Şuň köwünde bize ters. Döwletiň haky birinji ýerde, o döwletiň hakyny gurbany ogurlap öz hakyny goýdy. Diýmek, on hakkı hemme zatdan öňde.
Gurgulu yanaklar yüzlerine serpileni. Men diyecek bolýarlarym. Adam haklar şunkunna gat össi, gat ummasız össi. Ne şu haklar hüküm sürmeli döwletde. Döwlet adam için olmalı. Adamlar döwlet için näle tersine olmalı. Ine demokratiya diýmek halkyň döwleti dolandyrşy diýmek. Halk dolandyrmaly döwleti, ýa-ni bir adam däl. Şunkunna bir adam haklarını da öz diktator, avtoritar rejimini oldu. Özü aýdýa, biz näde ýaşamaly, öz biz dinlemän, islen zat ne diýär, özem bizim baýlamady alyp satyp bizim pullarymyza öz şäherlerine urýar, öz ýa syýasatyny ýöredýär. Diňe özüni peýdaly, öz bähbidi üçin. Utanmana medya şonu bir haya diýýär, ýa-ni halkyň ýüzüne tükürip. Ine şuna diktatura diýilýär. Haçan demokratiya bolanna her adam haky prezident bolsun, çopar bolsun diýen ve hökümet din pursatda hormat toýmaly. Döwlet. Ine adam haky iň ýokarda adamyň ýa-ni näýleýär, человеческие ценности, adamlaryň gazanan üstünlükleri, adamın ýa-ni ýaşaş üstünlükleri, ýaşaşy birinji orunda bolmaly. Döwletden hem siýasatdan hemme zatdan. Şunkuny tersine. Adam soňky, onuň haklary, onuň islegleri soňkyda prezident we onuň ogly, ýa-ni ikili prezident hemme zatdan ýokary. Döwletden hem hemme zatdan. Telewizor açsam, ine Gurbanuly Berdimuhammedow öz Gyzyldan tualetine girdi. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow Gyzyldan atyny elledi. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow ine Gyzyldan ukaskatyny alyp gyzyl jaýlary urýar, ak jaýlary urýar. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow öz Gyzyldan duşuna girdi. Bize näme bolmaly? Ol ýa-ni musur diýilýär, kelläňi almalam diýilýär. Ine demokratiya bolanma adam döwlet dolandyrýar. Ýa-ni halk döwlet dolandyrýar. Halkyň döwlet dolandyrış sistemasy. Menim pikirimçe. Mümkin biz ýalňyşandyr. Aşagda ýazyl. Erkinlik hem içinde hemme adam haklary bolanna içinde hemme adama ýöne bespredel diýmek däldir. Näde ol düşünýär bir topary. Bir toparlar demokratiyadan gorkýar. Alişer sana söz berýän. Bir topar adam demokratiyadan gorkýar. Näme gorkýar? Ay, bespredellik diýär, demokratiya, безответственность diýär, ýene bir zat. Hanti näme düşündirjek bu? Sebebin o bilimsizlik, потому что adamda neizvedenny, görmedik zady, bilmedik zady korku adamda emele getirýär. Şoň üçin Türkmenistan halky, Türkmenistanyň halky şu gün bilmedik zady bilen, düşündürülmedik zady bilen, eşitmedik zady bilen çujdy gelýär. Şoň üçin maz wagt gerek. Aýak aldyndan o elimizden geldiğiçe hemmemiz bolup şu demokratiýanyň nämeligini düşündürmeli birbirimize. Потому что 30 ýylda iş çykmaganlaram bar Türkmenistanyň içinden. Biziň ýaşlar näme bilen ok. Şoň üçin çujdy gelýär. Лучше uruş kanallara girip bu zatlar eşitenden uruş kanallara girip şoň ýaly gıybatlary dinlänini gowy görýärler. Только работать надо и всё. Şoň üçin gorkýarlar. Bilen oklar. Что это такое демократия? И şutaýda bankomat vatandaşymız anarxiya это беспредел. Вот инene şo беспредел. Doğru. Ine şurada atmak sürer döwranyny periýa. Bizim döwletimiz häzirki wagtda demokratiya. Ýa-ni halk erkinlik alan ok, halk dolandyrylan ok diýdi, gattor diýär. Innik sözüm men maksady berýän. Maksat näme pikir edýär? Demokratiya adamlar käwagt düşünen nokta diýär. Ýa-ni edenetlik, demokratiya her kim näme diýse şonu diýär. Her kim şoňa hormat toýmaly, bespredellik, ýa-ni bize bir voş gerek. Gelip aýtsyn, ýa ursun stoly, iki bölsün stoly biz şoň ýyna ılgajak, aýdan da gorkup etjek diýip pikir emele gelýär şolarda. Ýa-ni bular
Ay demokrati bolsa bu gurrunu öder bir zat etjek bolsa bir aylap gurrunu öder öňünden ýa şeýle pikir edýärler. Sen näme pikir edýäň? Sawur Murat ağa sözleriň üçin ýa-ni demokratiýa aslynda gowuzat ýöne adamlaryň özü gowuz adam zaýlaýarlar. Nähili ol aslynda adamlara erkinligi öz erkine berýär ýa-ni wyjdanına berýär. Öz insabyň bilen jikdiýe sewdaňam, ýeneňem gitdi okody ýa islen nemäňi bilimiňem okody, diniňem okody. Ozon isle näçe gazan bilýän ozon pulum gazanýar ýöne adamlaryň hakyny iýmedýär. Emma demokratiýa erki berdiği erkinligi demokratiýa adamlar öz aç gözlügi bilen bir ejizliň zatlaryň elinden hakyny alýar ýa-da arzan alyp 1000 manada 100 000 manada satýar. Demokratiýa erbet tarapy pikirimçe şol aslynda näme üçin erbetdiğini bilen oklar. Hemem demokratiýaň arkasy bilen demokratiýaň arkasynda gizlenip näme bolýarlar diktatorlar emele gelýär näme diýär. Yani kanunlar bilen demokratik kanunlar bilen erkin ýa-da diýär. Sen islenlerde gurulabilersin diye emma sen tutsak edýär günah ýükläp. Ana demokrat ýöne uygulayan adamlar, demek kanunlara terediyen adamlar ýa-ni demokratiýa boýunça giden oklar. Sebäbi o näme üçin? Olaň günäsi halkyň günäsi. Halk näme etýär? Olar uğruna öýürýär. Halk öz üstünläki jogapkärçiligini gidirýär, özleri näme ýokardakylaryň diktatorlaryň eline berýär. Diktator emele getirýär, özleri ýokardaky adamyň eline berýär, öz erklerini. Yani hakdan, hukukdan hem şolara berýär, öz sorumlu ýa jogapkärçiligini öz üstüne alman, oň üstüne berip, soňra diktator emele gelýär, soňundan elindäkini alyp başlaýar ýyllar geçmek bilen. Demokratiýaň erbet taraplary şular aslynda ýöne o taýda o eýdeni edip görmeli, bir-biriň näme edip görmeli, köpüş aýtýar, o näme eşcinsellik ýani şol ýalatlarym ýa-da on ýalat ýok men fikirimçe. Gattory. Alanşan gattor bilen geçdiňi. Ine häzir dewlete söz berjek. Söz bermäkä mine bir ýerde käbir demokratiýa diýilýän zatmy, iýilýän zatmy diýip adamda bar diýär. Men de bir misal getireyim. Men şäherde öňüme ötensem owadan ýa-ni ejem tarapyndan nimeler gelýär. Dwaýurlar gelýär. Oňdan öýde de mantyk sürdiler. Men kiçik çağa şu ýaňy student gelen oglan, ýa-ni näçe ýaşynda, 18 ýaşynda okuw girmäge gelen adam. Mantyk elýär diýip bilen bök ýa beren ýa mantyk elýär diýip ýa-da ýa-ni saçak ýalyp çağırjykda ol krabadyň aşagyna girýär gilden. Mantyk elýär diýip. Görmeli. Mantyk nämedigini düşünen okda. O wagtlar oğurda mantydan okda bilmeni diýerler adam diýerler. Ne şu ýaly demokratiýa sözüni düşünmän, gurulmän gaty bir çylşymy bolýar. Demokratiýada Türkmenistan ýaşak gören ok. Bir günem. Ýok demokratiýa. Demokratiýaň arkasynda gizlenip Gurbanly Berdimuhammedow iki kellerlik prezident oğlu bilen demokratiýany ulan bize batyş edýär. Gaty dogry maksat belläp geçdi. Biz öz jogapkärçiligimizi tapşyryp beýliklere, hökümet işgärlerine ynanyp olar barlama, olar paraholçylygy itelep, olar paraholçylygy bizden pul alyp demokratiýa diýip şu döwletde ýaşaýar. O demokratiýa. Demokratiýa bolanda sen jogapkärçiligin bolmaly. Sen kanunyna jogapkärlik bolmaly we haklaryň bolmaly. İkisine deň alyp gitmeli. Deň haklaryň almaly, jogapkärçiligin almaly. Mysal üçin, görüp dursun goňşyňa polis emheme gelip prosta naýjat edýär. Ýa-ni onuň bolanok, munyň bolanok diýip kelle saýdýar. Mysal üçin äri nimede bolsa, Türkiýede bir zatda bolsa geline degýärler. Polis uçskow gelip degýär. Ay her bir bahana tapýar. Ine şolna sen galmaly, ine sen jogapkärçiligin şol. Biz bilemdi, biz grajdan jogapkärçiligini diýler şoňa. Sen bir ýerde zulüm görseň, bir ýerde kanun bozulýany görseň, büyüküp barıp şonu duruzmaly. Ol öňden emma ýöne muňa üns berýän ýok. Bize gaýtyp näme diýerler? Ey oglum goşulma, barmy şoňa näme bar ýa? Ya şu ýere barsaň polis näme diýer? Sen näme geldiň? Sen näme işiň bar? Polis aýtmaly, men grajdan jogapkärçiligim. Bir ýerde zulüm, bir ýerde näde ozat görsem, men barıp şonu düzeltmeli. Men grajdan jogapkärçiligim şol. Konstitusiýada ýazylyl şol. Men şonu etmesem, men jogapkär adam. Men diýmek şaýatçy seredip durdum kanun bozulanyny. Men goşulmadym, durulmadym. Bir-birini urup durulmasa. Sen goşulmasaň, diýmek senem jenaýat. Sen görýän de zat eden ok. Şonu ýa urmany mümkinçik görýän. Biz şonuna goşulýar,
uruptulukka aýýar. Ýöne beýle kim üstünden. Edil haklaryny goýup, edil urulugy ýaly ýa-da şol adam. Urulugyndan beter kösenir şol adam. Polis gelip haklanyp bolsa, biz goşulamyk. Näçe? Ay, näme sokuljak? Hökman bir pohwadyr şo geldim ya ýene bolan diýip onu tökmen ataýar. Barmaly. Şoň ýa-da birak edelim bolsa, kadet onu jogap bermeli. Uçkoňyň näde? Uçkoň hiç dahli ýok. Şo ýaly jogapkärçiligimiz bolmaly. Maksat berekerler gatly dogry bellep geçdirin. Indi men DWT aktivisti. Abdullah söz berýän. Abdullah, sen näme pikir edýäň? Aydın pikiriňizi. Ara başlaň men ýandy adamlar ýetdi-de. Ha, bolýa, başla. Başla, Ben biraz nimet. bir şey de söyledim burada. Yani Aydın. tema açıldı. Şu ne için şu pahırlar baran yok yani komşular. Bir polis gelip azar verenler. Yani şu hak hukukunu bilen yok. Ben şimdi bu bilen ne diyecek oldum da изначально вот это все было начато неправильно. Вот это вот, скажем, hareketler değildi. Изначально с чего начали? Харам, гумбол, вот с этого начали. Люди, не зная свои права, начали говорить далекие слова, понимаете? Изначально надо было начать с того, что кто знает свои права, допустим, права человека, да, Конституцию знает. Вот с этого надо было начать. Надо было сначала людям дать понимание, к чему это мы идем, а потом уже дальше. И поэтапно, то есть. А было начато где-то вон с конца начато было. Не сначала, а с конца. Сейчас мы возвращаемся к этому. Батыр, вы правильно говорите, но ДВТ в точку смотрела. Мы с первого дня в сентябре 2020 года Конституцию на YouTube на русском языке 3 видео сделали, на туркменском 5 видео сделали. Мы начали объяснять людям Конституцию. Над нами смеялись люди. Мы остановили, мы попробовали протесты, люди не понимали. Мы начали с того, что не надо протесты делать. Бардак хакунгора. То есть мы акцент на это сдали. И ДВТ единственная организация, которая в Туркменистане раздавала листовки, статьи из Конституции. Даже когда этих ребят поймали, они ничего не могли сделать, потому что Конституция продается в ларьке. Тогда арестовывайте их. Мы начали выступать. Согласен. Вот на бумажке написанные, в газете напечатанные, вот эти вот, есть, как вы сказали, да, есть Конституция, да, сама книга продается, но никому это не интересно. Надо народу объяснить так, ту же Конституцию, как кино рассказывать, да, какое-то кино интересное, с этими, да, с объяснениями. Вот прочитал, допустим, первый пункт, там, первую статью Конституции, объяснил по точкам, по запятым. Вот, это было, это сделали мы. Это называется толкование. Но, тем не толкование мы делали. В каждом видео мы объясняли по 3 статьи, не больше. Вот так вот объясняли. Это вот так как правильно. Вот так надо объяснять. По 3, не всю, там просто зазубрил. Но я согласен, ни одно видео надо делать. Постоянно объяснять. Постоянно. Окей. Спасибо, Батыр. Şimdi bankamada söz veriyor. Bankamat hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Murat ağa. Oğum yağdaylar. Bu aşağıda komentari yazıyağınız bolun. Sizin komentariyağınızı okap. Men bir ulu yukarı bir derecede bilimli bir alim deyip fikir ettim size. Yok. Elbette şol sonrası yöne gelin sizden sonra alayım. Şol tasdiklama okuyayım. Demokratik hakkı bir minut aytıp geçen sonra geçersiz. Ha, Kaşpirovski sen mi? O. Yani bu demokratiya olandır. Yani insan hakları, insan hukukları Türkmenistan'da demokratiya boynumuza almak gerektiğine kağıt yüzünde. Wikipedia'da da hatta Türkmenistan Sovetski Demokratическая Respublika deyip geçiyor. Yani demokratiyanı göremezsek hatta demokratiya käbir halatlarda bizim depte sorularımıza da kapma karşılıklı gelen vaxtlar gatken öyle. Misal için çağı adaglamak. Bigana gitmesin ya biganeden öýlenmesin deyip 3-5 yaşında Kaşpirovski bir minut men bağışlarsını yüzerek başlama sorayan sözümü bölýän. Ine gowşy tanama diýip ýazýar biri. Ağam oturýanyna pul berilýärmi diýip ýazýar. Siz öz jogaňyzda soň şuna da jogap berin bolýam kyn görmän. Aýdym. Dowam edin. Bolýar hukma.
Demokratiya ene bizim däpde surlarımızın gapma garşylykly gelen wagtlary bolýar. Mysal üçin ene adaglama, çağa adaglama. Ul olsa bigana gitmesin ya biganeden öýlenmesin dip. Aňyry nemesinde gysgançlyk ýatdy da, şo öýüm jaýym başga birine galmasyn, öz tohumumdan öýlendireýin dip. 3-4 ýaşynda wagt çağalary adaglaýarlar. Eýem şol adamyň şo ýaşyna garamazdan şol döwletiň nemesinde adam nemesinde ýazylýar. İlat sanyna ýazylýar. 3-5 ýaşynda, 6 ýaşynda adaglanýar. Eýem şo taýda demokratik hukuklary iýilýär şonuň. Şo çağanyň. Däpde surlarymız bir nemede biz aýtdys, Türkmenistan demokratik döwlet. Bir nemede de däpde surlarymyzy gyşarnyksız berjay etmeli, ata-babadan gelýän däpde surlarymyz diýip aýdylýar. Şuňal ýerlerde stalknoveniýalar bolýar. Ýani şoň ýalda sonra ýüze çykýar. Hakykatan demokrat. Mysal ýetmiş stalknoveniýa, ýani çaknyşyklary mysal ýetmän görülýär. Ene 3-5 ýaşyndaky çağany adaglaýarlar gyz bilen oglana. Ulalan soň şolar bir jüwüt bolmaly, simýa gurmaly, maşgala gurmaly. Hawa. Indi demokratiya seredende mysal üçin adam islan adamna öýlenmeli. Elbetde. Ýagny ona demokratiyada hukuk berilip, islan adamna öýlenmäge hakyň bar, gyz maşgalada öz söýen adamna durmuşa çykmana haky bar. Emma däpde surlarymyzda ejen kakyň adagladymy diýmek ýaman bir zat islemeýär. Elbet zat islanak. Demek sen däpde surlarymyza garşy gitdiňmi dip şo taýda eýem kritika eýe bolýar ýanky. Garşy giden adam. Indi şonuň ýalda anyklamak gerek. Däpde soru has öňde tutmalymy ýa demokratiýany öňde tutmalymy? Sonra göze çykýar. Ine sorak Murad aga mysal üçin. Ine demokratiýa her wagt öňde tutmaly. Ýöne däpde sorulan ine siz ýaňy çaknyşyk bar da. Däpde sorunyň häsiýetleri bilen demokratiýanyň kanunlary, ýa prinsiplary çaknyşyk edýär. Mysal üçin. Gelin hewlerin ine iktisad maşgala. Şolar demokratiýna çözümler ýaran. Men han gyzym berjek, sen oğlun ber. De dostlaşar diýip. Şem, özler çözýär. Robatçy ýok. Ýöne beýärde gaty da berlek geçdim, bir zat bar. Çağan hakyny iýdi. Çağan hakyny iýdiler. Ýagny çağan geljekde haky bolýar. Öz aýal almak, öz söýgüsini öýlenmek ýa durmuş almak şu haklar ýanky bozulýar. Ýöne çağ üsýär. Şu kunna min däpde sorun bolaýsy. Çağa etmi aýlany. Çağa 99 variant ýanky ýagdaýlarda söýgüsünden ýa-da öz çözýär kime öýlenmek. Ýa-da öz çözüse girmese jogapkärçiligiň inifakna berýär. Ol ýanata irwetlikde neden ogony? Şu çağa bu bulutdan edeýini berýär. Men bir dada durmuşdan ünsördüm. Ine käwak ýanatalar oğlu bolsa gidip gelin bolýar. O yerden bu yerden gelin bolýar. Käbir oğlanlar öýler gelin tapýar, öýler öýlenýär. İkisem halkyň içinde gelýän zatlar. Onu şu demokratiýna, bu demokratiýa däl diýip bolmaz. Sebäbi ine men maşgalamaly. Men ejem owuzundan gelin aljak bolup her adat gördüm. Ine biz näçe 1, 2, 3, 4 oğul. Bir ulu ağamı Çarjov kaldı. Men ine ahallandım. 3. inim Azerbaycan aldı. 4. Nohurdan aldı. Öyle mi? 4 dürlü. Öz demokratiýa atstaýaly. Ine ejem görüli şol öz owuzundan ýa öz nemesinden berjek bolup her adat gördü bolmady. Şoň üçin ol demokratiýada ine alt görüli demokratiýanyna, mysal üçin. Opşyda demokratiýa jemgyýeti. Şo ýerde biri bar. Jogapkärçilikden gorkýar. Her ýerde gaçýar. Ine şoň hökmanda uratda. Şoň jogapkärçiligini öz üstüne alyp berýän enaty berek. Şonu öýlenip biljek. Egerde şol jogapkärçilik almaýan bolsa, öýlenmeli şo. Ine şo ýerde däpde surlar gerek. Yani kömek edýär. Şol adamyň problemini çözýär. Ýa ine seret demokratiýa ine şol jogapkärçilik almaýan bolsa, demokratiýa çözüp bilen ok şol meselesi. Däpde sur çözýär. Diýjek bolýan adam däpde sur çaknyşan ok. Olar biri bilen dinletmeli. Birine täsir bermeli. Sebäbi iki sany enatalar 4 adam
iki adama derek cevap versin alıp yani kendi işini yani ömrünün bir kıyını veya bir oğlunu veya yani arzu ediyor. Yani ertir kıvıl şu bolon bolmaz mı bilemem. Yine mesela şimdi men ulu kıydıma men dostumun ayağı gelip ömründen kıyına saklar biz alyası demek. Yani hakikaten yine ulu kıydım Fransa'da men dostum Türkistan'da. Öyle mi? Bağlı olsun. Çoğun için edil çakmışık yok. Paralelna bir kıdiye çakmışık olan konflikt olur. Konflikt olan yerine skandallar olur. Skandal olan yerine de biz hükman suratda suçlarda o yerde bu yerde gördük şu problema vardır. Problemi görünen o. Demek hiç çakmışık var yönü ol bir ulu problema değil. Men açılıp krediyen. Mümkün yanlış yandı. Yönü bizim diğer sorularımızda kâbir dağıtlar var. Biz şu dağıtları düzeltmeliyiz. Biz alabilmeyen şunun kuruluna soru bulmalı. Kâbir dağıtlar. Onun doğru diyecek. Onu yine de yani yaşlılar yaşlı eneler oturup çözüklerini tapmalı. Onu halk masalası diyor. Yani şunun için yaşlılar üçün şu dağıtları çözmeli. Demokratiya doğru gelmeyen dağıtları Moğollar bilen gürleşmeli. Onu dinleşleyin, yani gürleşip çözmeli. Şunu çözümü tapmalı. Ne şeylik köylüyor. Devam edin, ne sözümüzü verdim. Devam edin. Bir minut ustayda bir vatandaşımız yazan hazırda oňal zatlar galmady diye adaglamak zaten 50 ýyl iza galýan diye ýa-ni maňa aýtdy. Vatandaş Türkmenistanda bolan waka, tanış oglanım ejesi özünün ayal doganynyň gyzyna öýlendirjek bolýar. Meniň diye diş dyrnyk edip diye o jemlen zadym diye bigana galsynmy? Ol diye gyz jigimiň diye gyzyna öýlensin oglum diýip şu nemetdi oglanam etmeýär. Hatta bize de haýyş etdi. Siz bir dostlary şuna bir düşündürün, belki sizi dinler, zaten bize de yüzlendi. Ben aytıp gördüm, näme de olsa родители не желают детям никогда это плохого. Şu ejen bilendir belki gowsunu isleýändir. Bolýa diýe desem ýa oglanyň jogaby näme boldy? Janagy diye. Çağalykdan bile östük, bile ulaldyk diye edildi. Gyz doganyň bilen düşege giren ýaly bolar no bilen diye. Bilelik olduk diye. Sen demokrat bolmansın diýmek şu ýerde. Şu ýerde sen demokrat bolmansın. Yok indi bir haýyş etdi. Men şonu yüzlendim. Ejen kakan o yamanlyk isleýän däldir. Bolýa diýip aýdaý desem edil men gyzjygym ýaly görýän näme bir düşege gireýin o edil gyz doganyň bilen ýaly nämetden diýip şoň ýaly düşündir. Şoň ejesine nämetdik. Özü bir ogluň bar, beýtme bir söýeni bardyr, gowy göreni bardyr. O nämetme ýok diýe meniň de diş tyrnak bolup diýe jemlen zadym diýe bigana galsynmy diýe men de öz gyz doganymy diýe gyzyny diýe gelin edesim geldi diýip. O bulan bize ya oğlan bize son bir kız alıp kaçıp geldi. Başka birini alıp kaçıp geldi. Yankı geline gün vermedi. Otursan oturdu, tursan turdu. Ene pasuda yuvan yok diye. Böyle pasuda yuvuyor. Pasuda yuvanda takırdadıp yuvuyan diye. Böyle son zamiçane verip yuvaşlık bilen o neme eline perçatka giyip zade edip takırdatman yuvuyam son tarelkaları öğrende yanlış öğrüpsün deyip her bir zade predirasiya etip edip oğlu doğuldu. 2 aylık vaktinde ahir ayırdı. Oğlundan yankı geline. Ayırdı o şimdi neme vermedi. Ana bolup duran zat şu yok diye. Häzirki döwürde yok diye. Bar şoňal zatlar. Häziram şu gije gün diýsem dowam edip durşa zatlar. Ulu hormatlan Yan Kasperovski. Yine ola adamlara Gadawyň Kelinka diýip bir kinosy var. 2-3 derejeli gatlylyqly. Yine şu arada şu kinony görsünler. O ham akly ýerine geler. Biz gepleşigimize dowam edýär. Siz ne bir soruğa cevap vermediniz. Yalnızca bu tanıma yani Türkmen dilinden gramatını yaptırmayan bu beyle yazılan o bu siz bir harfini iyiydiniz şöyle. Ne şu adama cevap verebilirsiniz mi? Neye çıkılmadan yalnız? Ne şu yer çıkışı soruya. Burada efire girecek oluyor. Aldın şunu efire. Burada dün 3 halta pul getirdiler. Bugün etirden 4 halta getirdiler. Entek sana kutaramak. Gelip sana mana kömekte yamanam olmazdı. Ay siz Türkmenin arasında yaşadığımız size getiriyorlar dediler. Bir de Türkmen yok getiren o. Qaytip bana zagadı pul soruyorlar. Ben kal veriyorum. Yok onun bir haltasını diye boşan son diye gelip alıp gidecek diye. Sonça pul getiren sonra bir haltasını verin desem yok halta gerek bizde seni aldı yine başkaları da pul eltip vermeli.
Gawyny izine berersiň diye. Siz onu aýtmaň, sebäbi halk hakykatdan hem düşünür, şular pul gazanýar diýip. Onuň bizim üstünde çolap. Hakykat aýdyň, sebäbi gülüp aýdýaňyz onu siz ýumura düşünýäňiz. Olar diňe iş üçin doglan adamlar zähmet, migrant, turist, kommersantlar. Olar başga da düşünýär, olar pul dilini düşünýär. Hatda öz adyna gowsy tanama diýip, ýa u harpyny ýa unutup ýarýar. Şoň üçin onuň göwnüne degmeden düşündir, sana toğru berdi, sen düşündir, sen göwnüne degip görýär. Murada olaryň pikir etýän pulny alýan bolsam bu firmadan berilen kepkany giýip ýöremezdim, bir normalny kepka satyn alyp giýerdim. Oňal 1 minut diýse. Kekele otur şu yerde. Girsen efire, gir bir sesine döneli de senin. Onu efire gelmez mi? Yok yazdılar ben efire alın diye. Ha gelin yine gel bir sesini duyalım da sen. Yine iyi veren, priglasheni veren ýörüýse, çağrışı veren gowsy tanıma diýene. Ayal maşgalam erkek bilemem. Erkek oğlum, ne gürler. Ha, yine gowsy tanıma size söz berýär. Yine biz düşündürdük size, biz bu ýerden hiç sat gazanamdyk, gaýtyp wagtyny ýetirýär. Wa aleykum. Aýdyňam. Wa aleykum. Benim girdi. Esnämi? Eşdili aýdym. Bir minut. Haçan taýýar bolsaňyz aýdym. Sesini alıp gelecek video. Bayka, sana soru berýän, hoş geldiňiz. Salam aleyküm. Siz näme pikir edýäňiz? Demokratiýa diýmek näme? Näme pikir edýäňiz? Демократия хакыкы на самом деле халка принадлежит. Выбор президента, выбор meclis, deputatları, sayılışı, seçimleri hemmesi halk etmeli, halk bolmalı. Yine şonda demokratiya. Даже seyredin mesela Amerika'da nähili bolýar? Amerika'da demokratiya şonça sudları, federalny sudları Käbir ştatlarda federalny sudya var. Käbir vilayatlarda şeýle federalny sudya var. Olaram garşy bolmağa çykmagy mümkin. Любой kanuna, любой zakona garşy çykmagy mümkin. Даже prezidenta. Meselem yerli halk meselem vilayatlarda, ştatlarda даже revizor, налоговый inspektor, налоговый başlygy, prokuror, sudya, участковый, şoňa halk saýlaýar. Her ştatda öz halk saýlaýar. Даже sereden şeýle beripdiler. Ştatda meselem kime yer bermeli, ýa nirde şo guruluşyk etmeli. Ýokarda çözülen ok. Nemeň içinde çözülýär. Ştadyň özünde çözülýär şo zat. Stroykalar, beýleki proýektler. Şonu halkın önüne çıkarıyorlar, planları halk özü rişad ediyor. Etmeli mi şonu? Etmeli değil. Вот yine şonda demokratiya. Şonda demokratiya. Esası halk saylap bilmeli ve определенный golü mesela 150.000 biz topladık. Şona karşı eğer de şonun kemçilikleri gördük mü biz? Şonu ayırmaya bize возможность gerek. Şo adamı, şo prokuroru ya şo hakimi biz ayırmalı şonu. 150.000 mesela 100.000 golü toplasak. Indi her şehre her hili da kvotası olmalı. Yöne şeyli olmalı. Doğru diýär. Ine hormatly vatandaşlar, demokratiýa diýmek halk dolandyrşy. Ine men size Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasyny okap bereyim. Bizim şuňky şuňky ýörýän konstitusiýamyzyň 3-nji maddasy. Gurbanlar şuna ýa-ni ihtiýarly bolmaly bizim hemmem şu konstitusiýanyň esasyna hereketler etmeli. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz ihtiýarly halk tarapyndan amala aşyrýar. Diýmek demokratiýa. Biz kontrol etmeli ýa-ni Türkmenistany döwleti. Halk döwlet häkimetini ýeketek gözleşdir. Biz döwlet häkimetini ýa gurbany bolsun, serdar bolsun, meclis bolsun, häkimet bolsun, ýa-ni kadyet bolsun biz şonu gözleşdir.
Türkmenistan'da 3 tane hükümet var. Kanun çıkarıcı, yerine yetirici hükümeti ve hükümeti ve kadet hükümeti. Yine biz şunun göz başıtırız. Göz başıtırız. Türkmenistan'ın halkı öz hükümetinin göz gönü ya da vekilçilik idaranın üstünden amalaşılıyor. Biz göz gönü amalaşıp biliyoruz, kontrolü. Mesela şimdi konsoloslar var ya, şöyle şu haklar, birinin hakları bozulayan olsa yine biz gön ayıplar şunu, stop. Şöyle sen şunu ettin, katı çatıya düzelt bolmasa, sen prokuratora ver, seni içten ayrıyakta bas ya. Şu yani bizim haklarımız var. Ben haçanla konuşayım da. Aydıp gördük konsolosluğu var. Aydıp gördük diyen. Yine o cinayet konsolosluğu değil. Cinayet adamlar. Yine Türkmenistan'a bonşiğine de bir zat deydi. Yani yine şöyle Atamra'da bir ursa, Gökmen yanına bak duruzmalı, onu elini toğlap polisiye tavşırmalı. Biz daşında seyredip dur, Amerikan müdafili yani, şunun konstitusiya öğrenmek, şunun hakları öğrenmek. Biz korumalı özümüzü, birlik verilmeli, haklarımızı korumalı. Hükümet, değil mi Türkmenistan'da da bütün dünyada hükümet haklarını uğurlamak bilir. Yine mesela şimdi Fransa'da. Halk ne var ya? Öz haklarını gidecek kabul birbirini kollar. Macron'un yerinden kovuluyorlar. Bir yer gidiyen olsa sözde profesör şey ya. Yine Donald Trump. Şunun tutuldu son. Arrest alındı. Yine prezident oldu. Prezidentlik eden cinayetler için yine arrest alındı. Şuraya cevapkarşılıklı olmalı. Bizimki ne mi? Allah onunki perişte. Gözüne seyredip buna kadağın. O kim kadağınçılık veriyor? Öyle kadağınçılık veriyor. Biz bu zatlardan gitmeli. Bu maskara var. Maskara var bu. Bu zatlardan gitmeli. Doğru. Yine Türkmenistan'ın halkı öz hükümetinin göz gönü ya da vekilçilikli idaranın üstünden amalaşılıyor. Halkın hiçbir bölümünün, hiçbir buramanın ya da ayrı adamların devlette hükümeti elemenin hakkı yoktur. Yine Kurbanlı Berdimuhamedov oğlu kisi Atalı oğlu, iki kelleli prezident. Yine ayrı adamın devlette hükümeti elemenin hakkı yoktur diyenini bozup Türkmenistan'ın 3. konstitusyasının 3. maddesini bozdular. Şuları katıp çarp arrest edip türmeye almalı. Katı çarp yağdayda kadet etmeli. Yine hakiki demokratiyan işleş yağdayı şuraya alıyor. Kaçan biz şuları tutsa edip yani kadet etsek şey bulur. Yine 3. maddenin ne? Türkmenistan konstitusyasının 80% maddelerini bozup geliyor. Günlü. Şunun için ben diyeyim. Bir kanun prezidentler her gün bir kanun hareketler edip Türkmenistan konstitusyonun üstünde dipkiler kuştum değil, tam etmiyorlar. Şöyle yani. Rayan kakılı geldi, efir almışsınız işte aklımda. Efire geldi mi? Alına deyip yazdı indi bilmem yok. Ya alınmam iyi verdim ama gelen o. Olur neme de yani publikten korkuyorlar sebebi. Buranın aktivistleri abışla publik eline şeyde çıkış ediyorlar, geri oturar. Onun ertesi canı diyorlar, ağam gayret etti ayırgana. Maskara bozdum. Gayret etti ayırgana. Özün iyi ver deme problemi ama sen akıllı abi. Murad ağa, ke vaqt aramızda şunyalı sorular yüze çıkıyordu. Yine Severni Koreya, yani Demirgasık Koreya diktatura. Türkmenistan diktatura. Şu reytingde da ikisinin nemesinde çekeleşik yüze çıkıyordu, sorular yüze çıkıyor. Haysi birinci orunda, haysi ikinci orunda sravnение kategoriya. Çok haklı siz ne maydıp bileceksiniz misal için? Türkmenistan'dan Demirgasık Koreya mı? Evet. Türkmenistan'ın demokrasiya son 32 yılla yarışlar geçiyor öz arasında. Kim konstitusiyanın haysi maddesini yani berk bozuyor. Yine misal için köp sorularda biz Demirgasık Koreya'nı otup geçiyor. İdgalıptı. Demirgasık Koreya'nın yaderli arzuları var mı? Demek alimler var. Bizde inteligensiya alimler bizde yankı bilimler yittikti. Biz katıydı hala. Demirgasık Koreya'da misal için adamlar öz prezident partide yankı ЦК КПСС ya öz yankı neydi sekreter Komünist Parti
Şonu gowy görýärler. Näçe gowy görýärler? O hakykatdan gidip halky bilen ýa-ki iş edýän halkyna men öz gözüm bilen gördüm. Ine fiýlaldy bir ýerlerini. Şu ýere gidip täze eşitli halkyň nimelerine baryp ýa-ki şo dagtar arsa üstü gara nime boldy. Gara parçak boldy. İşläp zat edip ýa-ki ýanyk ýolbaşçylar izni alýar. Şo ýa halk üçin jany berýän adam. Öz daýatyny atdy. Korrupsiýa. Bizimki näde? Olle wagtda bir zat bolsa bagşdan gülýärme, men halka öwrenmek, halkyň üstünlemek şu kezanyň üstünlemek. Masgara bar. Lewapda tragediýa bolýar, solny konsert berýär. Ertesi bolýar. Sen şo gün ýetişmedin, ertesi bir çykda kömöwet ýa-ki çykyp bir gynanjylar ýok. Ertesi solny konsert Raşid Meredov bilen diplomatlaryň öňünde berýär. Hiç zat aýdylmady Türkmenistanda. Ne watan programmasyna, ne ýa-ki Türkmenistanyň prezidenti bir zat diýdi. Gaýtyp şöyle ýa-ki vilayet hekimleri gelip agdymlyň bir kömek eder diýip allar, ýa-ki wagt saldylar. Hemen açyk gowşady, adyma hiç satlandy. Käbirlerin kışarlaryň oňurly garalar öz puluna boldy. Şeýde. Türkmenistanda parat geçmekle yürümek adam öyle. Karar boldy. Ýa-ki köçü, esasy Türkmenbaş köçü. Karar boldy. Han bir zat diýildi. Sen o parat geçirip adamla kelek etdin. Bir boynuňa al diýende ýöne hatça bir nime gynanýarlar adamlara. Gurul sallatlarda günah ýok. Ol şu ýazatdyr köp bizde adama hormat goýulanok ýolbaşçynyň tarapyndan. Ine Koreýada adamlara hormat goýulýar. O ýerde diktatura başga zat. O ýerde mysal üçin kommunistik sistema başga zatlar pikir etsen sen düşman. Ýöne kommunistik sistematynda adamlara diň seredilýär. Diň seredilýär diýenim, islemik adamın üstüne ardaýarsan derül derlen şo tapylda basylýar şolar. Türkmenistan näme diýär? Ardaýar diýär. Ona basan oklar. MHM, polis, prokuratura, kadyet üçüp tenwasya. Gaýtyp. Senin näme diýär? Şu ýaly korrupsiýa bizde gatýarsan olarda ýok korrupsiýa. Olarda bar korrupsiýa ýöne bizdeki ýerler. 169-njy ýerde. Men edil barmak basyp ýa-da aýtmaýyn, ýürüýte bir efir eden şu arada ve pozisiya aýtyp geçer. Şonu jemlerini haýdy pozisiýada bir Demokrat Koreýany urup geçer diýip aýdan. Galyn pozisiýada diýmek ol bir urup geçer. Şeýle. Indi menem şu öz pikirimi aýtyp geçdim, şu Demirgazy Koreýa bilen Türkmenistanyň nemesini deňeşdirende, biz dogry Demirgazy Koreýa ýapyk ýurt ýöne şu internetde videolaryny görýäs. Wayanlar bilen egine aýlanyp ýör. Wayan formadaky adamlar bilen baryp awtobuslar barlaýa zat etýär. Şu millimetr daşy näme ýok arasynda da kipdine diýip. Şoň ýaly näme etdi. Bizinki ökman suratda 5-10 metr distansiýada näme etdi, gürleşýär. Bul bir soň ýadyňyzda bolsa Warlamfa interwýu berende reportýoruny uğratdy. Şo bilen gürrüňdeş bolamda men de 7 gezek girip çykdym Koreýada, Severni Koreýada. Ýöne kapitanda saprovojdiýene ýöreýe ruhsat berilen ýeri suratda düşüren, ruhsat berilmek ýere hakym ýok diýär. Emma Türkmenistana bir näçe gezek zaýewlenie berdim, Türkmenistan alanak diýär. Получается, diýär Türkmenistan namnoga закрыта страна, чем Severni Koreýa. Demirgazy Koreýadan hat ýapdym. Soň iň esasy wajyp nemesi Severni Koreýadan şu serhedindäki tikenli simden öz halky, Demirgazy Koreýanyň halky goňşy döwlete geçip bilse, goňşy döwletiň serhedinde şoňa garşy ok atylanak. Bucaklap alýarlar, çykdyňmy blokadadan diýip. Kömek etdiler, derip status berdiler. Severni Koreýadan çykyp bildi diýip. Bizde mysal üçin Türkmenistanda Irana geçjek bol maňlaýyndan atyp taşlaýarlar. Birinji duýduruş howa, ikinji maňlaýyndan urup gitýärler. Edil Özbegistan olsun, Kazakystan olsun, goňşy döwletleriň boýunda karşımıza вооружённый сопротивление bilen karşılayırlar. Severni Koreýada şo tarapda eýem şansy Türkmen halkynyň gaser edende beýik nemede durýar. Itogu rezultatda diýmek biz has öňde, meniň pikirimçe. Onu waram, şeýle bir 3 pozisiýa diýip bolmaz, onu umum deňeşdirmedi. Atamlar. Täze diňe 3 pozisiýada ýa-ni преднамерно bolýar da. Hemmetini almaly,
pozitsiya seyretmeli, analiz etmeli. Onu adalatlırak bolýar. Ýöne dogry diýen. Köp pozisiýada bir gatymdy. 32 ýyl ozup geçdik. Olar mysal üçin 70 ýyllap burýan bolsalar şol ýa diktatura. Biz 32 ýyl ozup geçdik şolar. Näme? Şol ýaly bir ýa diktaturada barýar. Näme baýka? Kyn görmesen men seni häzir çykaraýyn. Ýa şo bu tanama diýen bir geljek bolýar şonu alaýyn. Ol näme? Men bilen gürleşjek. Ol men bilen gürleşjek. Ondan näme? Analitik haýyşden çykaraýyn da bäşmi. Şonu alaýyn. Siz 6 adamlyk etseňiz, Murat Kılıçbaş. Wagt bilemokda, onu bilýän bolsam. İki tane näme vardır halka, biri gök, biri gyzyl. Şonu bassaňyz aşakda. Hawa? Bastınız mı? Son kletkanyň şekilleri vardır. Men näme ýok şonu häzir. Setka görnüşi, panel görnüşi. Siz setka görnüşine geçirmeli. Adamlar bir zat aýdaýyn. İnşallah wara Ukraina halk ýenge, nimeler o kako Putin'i ýok ederler, soň demokratiýa başlar biziň ýurtlarda. Sebäbi esasy şo Russiýa bizi tutotyr şu wagt. Ýine görýäňiz Kakadan, Göktepe'den pomidorlara çenli uğrady otyr. Pomidorlara çenli, inanın. Mesele dollar, pul, men aýdamy o, pomidorlara çenli ýeber otyr. Moskwa, Sankt Peterburga gidotyr. Ses ýaýlanýar. Bir ýazýar şondan. Gowsy tanama, siz zapis edýändiňiz şondan ses ýaňlar. Aýdýan söz sizden. Siz söz bereli sebäbi sizi garşyp. Hoş geldiňiz, salam aleykum. Wa aleykum salam aleykum. Gowum sorýarsyn. Gow özüň saman iş ýapýarmysyň armanda? Şükür Hudaýa. Aýdyn. Bir sora beraýyn näme? Aýdyn. Aşaýa köçede paratda näçe näçe Gatyra gaýdyn eşdiren okgowy. Eşdiren al. Ya aşaýa köçede Hawa şaýa. Karalan näme? Ýa-da ýa-da paratda kim diýär? Onu hemme radio adatlyk, hemme ýanky elektron gazetler ýazyp çykdy onu. Suratlar ham boldy. Ya biz staýda, menemçe paratda badym boldy. Biz görmekden Sen görürsün gelmese görmersin inim sen onu. Yine kıyın görmen şol datada paratda bolan bolsa, o datada seyret adatlyk radiosyň şol datasyny seyret. Hem ýazylyk hem suratlar var. Seyret Türkmen News'a. boş Onu vatan programını seyret. Sumat. İştiren o hem diyen. Esine düşünüp olanak ya. Indi bu aydan. Näçe ýyllap görýän näçe da? Ýöne ütgüýän zat ýok. Näme niyet bilen? Enim bir haýyş aýdyn sana. Haýyşdym aýdyn. Aldım. Sen men 2 ýyllap görýän bolan bolsaň aktivist bolardym. Sen näçe ýyllap görýän diýme. Sen bir Hudaýa şükür biziň ka gowy diýýän, men ara gowy görýän. Tuğrama sen gowy diýän bolsaň, sen niýe özüň? Haýdy ýerde ýaşaýan? Aşgabatda. Aşgabatlyň ýerinde, Aşgabatla dersin. Näçe beýdiň? Aşgabat. Ya diýalektiň Aşgabatyň dersin. Aşgabatda ýaşaýan. Aşgabatda dersin. Golmada bankomatda. Men sana aýdym niýerde ýaşaýan? Yalkım ýaşlyk, gäw sarpda ýaşaýan Aşgabatda dersin. Ya, beýdim men alym niýetim. Aşgabatyň niýetine ýaşaýan. Aşgabatyň niýetine ýaşaýan. Ha? 30-njy mekaýan. 30-njy mekaýan niýetine ýaşaýan. Buratina, näme bagatyr magazynyň ýanynda. Näçe ýyldan bäri ýaşaýan şurada? 20 ýyl awa. Pasportyň propiskasyny görkezýän almar. Yo 20 ýylda bolsa onu 2003'te gelipdir-de, 2005'te gelipdir. Gelipdir, ondan ba, ondan niýede ýaşaýan? Gülýär. Ondan wasmoda ýaşaýardym. Sen dialektiň wasmowy meňden oýny. Niýe oğlanlaram beýle bilen nokta. Näl urlaýar? Haýat başgarak urlaýar-da. Wara seýdip demesseň, pul berýärler, maýa? Ýok, beren okla.
İşte berenakları başına şey geçiyorsun mu? Ne hepsi boşuna. Ey Bir netice diyene de adamdan kellelerini yutkudyene de neyemi diyene. Ne Yani netice Aktoya garaşan? bir adamın de kirlilerini mutlu diye. bir de var Burada. ustaydı Ne ya netice garaşan sen? ustaydı. Dur ben gözünü verme. Çukurla yarışma Aydın. ustaydı yaşa ervetlik var da Huda. Yok ustaydı değil sen yani Türk'tü. Yurdumu ötüye Sen Türkmenistan'da kim gel. Türk'tü? Sen Türk'tü mü? Ağam Ullukan adam. Videon aç. Yani Gorkaz videon aşkıvadı Gorkaz da videon aç. O adır aşkıvadı Gorkaz'tın ne emitçek video. Gorkaz diye. Adam Gorkaz. Onun Yok Gorkaz yalnızca ben içinde değilim de. Gorkaz'dan aşkıvattı. Aşkıvattı. ya Gorkaz'ımdır ama. Ütköyen yapam. Gorkaz. Yo ütköyen yapam. Var, katı var. Gorkaz'dan. Ağam Ullukan adam ama Gorkaz. Bir derek kurulum onunla. Bolya mı? Ne mi? İnim. Bir derek kurulum. Onurlan mı? Bolya men adır sana Gorkaz. Ya sen bir derek kurulayan mı kalırsın bolya. Aç kameranı aç Gorkaz. Bolya Gorkaz yana. Kıyın görme. Haş, inemen haş. Ya kıyın var ama. Aşkıvat tanasında hem Gorkaz. Ösün akçakar mı? Gorkaz. Çıkıp Gorkaz mı anlaşalım? Bura aynı da Gorkaz. Aynı bolya. Bolya tapa alıyor. Gorkazlarına. Tapa alıyor. Benim Ödem hayt köçüdüğüne mi? Niye ben Gorkaz? ya hayt köçüdüğüne ne emitçek o? Onlar akçakar mı? Sıradan yaptıran Gorkaz yapan bolya. Gorkaz. Bolya. Gorkaz özden maşinin numarından Gorkaz bir maşin istenik bir maşinin numarı Gorkaz. Ona hemen gerek. Biz Aşgabat'tan bileli ya Türkmenistan'dan bileli de. Gorkaz'dan yani. Ne şey Gorkaz'dan aydır bir min. Ne khadime dost Clive что? Ne diye? Ve film как гость. Allah yoktur. Ne yapıyorsun var? Bilmedim ama просмотрите голосовой связь diye. Kamera açmak için patmış gerekli otaydı. Patmış gerekli. Ne? Худая камера. Basyana. Треба bir min. Необходимо доступ к live diye. Чтобы выйти к эфир diye. Yani böyle men anlamakla yani basma yapayım mı? Gök nidel var yalkamlı ol. Gökçel ol. Yani diyecek Altın asır numaranı verip bilecek mi men göncan edeyim? Yok sen men sana diyen WhatsApp'ta sana çağırdım. Gün kamera başına ne gerek? Yok ben senin şu Aşgabat'ta yerleşen. Burada Aşgabat'ta yerleşen başka televizyonu aç oradan işte Aşgabat'talığın. Şöyle bilip oluyor. Ne televizyon açayım ha? Vatan programı Aşgabat Türkmen kanalını birbirine aç işte. Aç. Belki açılmayandır. Doğru evet bir şey olmasa kamera açılmam bile. Ne karışa bir aslında yekerden karış. Emit Allah yani deyno meno yalancı da o. Evet aşağı. Yani oynatdı diye. Ayma var mı? İnim biz sana da attım da haşe diye tak. Görünmez mi? Vallahi. Yine Polşa'da dip yarıyorlar. Sen Polşa'da dip yarıyorlar. Yok bildiysen. Böyle. Gorkaz. Kim diğer Polşa nere oluyor? Polşa nere dönüyor? Televizyon açmana vakt boldu nim. Davno bu. Ya o çayda da ne bir İnternetten böyle Türk kanalına çalınlar. Ya. Templizleri var. 1-2 minut. Geçir ayar tamam. Geçir sana. Libal kanalı geçir diyen bana ne? Ne o Türkmen kanalı boş nemede dur. Ne o var geçirip vereyim. Ne? Başka Türkmenistan var zaten. Yine başka bir kanal. Ne? 4. kanal giyeceğim diye TV4. Ne şu TV4 da Aşgabat. Ne mi Türkmenistan? Ne?
Miras Beni çıktı. inandırıp bildin. İnandırıp bildi. Ben inandım. Ne yaşlık. Yaşlanı çıktı. Altına Burada tır. kaza ettin inandık. Ben inandım bilemem. Hadi çıktı. Ne Bolya, olmadı? Bolya inim, молодец. Saçım var ağlı. İnternetten ama Bolya benim internetten açayım. Benim internetten açayım. İnternetten gön geçiren de var. Ha, gön ayırmaydık baştan akla. Gönül geçemeyen ki. Bolya, onu tuğulun молодец. Aşavattan nime diyen internetin var ekeni. Hemmedat Gülyalı tuğuluma niye dişyen? Hudağa şükür hemme de adım Gülyalı. Tuğuluma niye dişyen? Arkadan zan sağ olsun. Vah, arkadan canlı olsun diye biz bari onu tutu etmeli. Bize geri ol. Ya akav baytan başsırlama Allah ya tutu etmeli. Ten gelip bilmeyen. Ten gelip devam zat. Ten gelip sen tutu ettik. Ne? Ay görürsün ne? Biz onu tutu ederiz. Arkadan. Ya günle kanunlar o diyor. Ay ağam ulla kana adamı emme adamı. Yani basmasına urla yani fara. Yani polçada ol bul diyeme ile diyene diyene ol diyen hakkında biz boş kuruluyuz. Yine biz boş kuruluyuz. Ya tavas urla yani da ağam siz Türkmenistan'ın tam kere kaçanlar gördünüz. Emme adam da sarıyordu. ile dik kurla yani da Hudağa şükür emme da büsüp dur. Zaylar Halkın yaşayış bu diyen doğru mu şu? Halk o günde yaşaya diyen. Dur. Sözünü bölmem kaynağı dedim. Hava. Neyme kovzat? Davay sen kovzaday. Benim Himme rakko var. İminda. Ya şeysin. Misal için. Niye diyeceğim ne sanırım? Tövüş yok. Ha? Niye diyeceğim ne sanırım? Ben firmada işleyen. Ne sanırım? 5 milyon. 5 milyon. Dolarda $250 oluyor. Doğru değil mi? Dolar ben kamil ama ondan. O ne dolarda bilemem. Sen aşağıda yaşıyorsun. Ay dolarda bilemem 250 var. Ne 250 var dolar ne 20'den mi? Ne kadar dolar? Ay farak var mesela medisma bilemem yani 20 dolarlar. O ne girdin der? Ne kadar dolar? Bilen vakti ne açıdı? Ne mi diye akbak süre doğru niye? Ne mi diye onu? Son kez geçtiğinde ne açıdı dolar? Ha, son kez geçtiğinde ne açıdı? 350. 355. 350'den yok, 355. 355 sonra ha 355. Ha, Bolya. $250 aylık alıyorum. Tuğruma berekenler. Ha. İni dostum var mı sen? Ne dostum? Dostum vardır abi. Yoldaşlarım, dostlarım, yağlarım. Oo. Ne sayılır alıyorsun orada? Ya mulun aylıklarına sonra ama olur aylık alana olur bir yer ara. Bir dostum bir firmanın başçısı eşkur. Tuğruma. Ondan senin daş duvarın kovuken demek sen yeğenlere değiştirerek firmada işleyen etenin. Ondan sen Neden yeğenleri? Kur'an'ın yeğenleri. Yok lan o ne açı beydirme. Aynı Türkmenistan'da bir firmada işleyecek olsam hükmen arkanda bir durmalılar. Yürek bulunmakta. Üstüne çol yani. Türkmenistan'a Hasan gelip gördüm sen. İnin men işleyenler de şeylerdi şu an. Yok Hasan işledim son ayda. Yeğenler yoktu, meyetler vardı. Yani komitet vardı. Her vakit şeylerdi. Hasan işleyen ayda. Beterleşti, kovuluşmadı. Şundan sonra yine beterleşti. Ha? Düşünmedim. Kaçan işledim? Kaçan hayti yılın. Ben 2005'te işledim. 2005'te Türkmenistan işledin mi? Hava. Nerede işledin? Öz firmamda işledim. Nerede işledim? Öz firmam. Hava. Firmam yol başladı da. O bir 3-4 tane firmam vardı. O yerde direktörler vardı. Yani firmam vardı yani. O vaktlarda emmesem ara güllediler. Ara 2005'te firmam ösem vardı. Pullarım durmanı çıktı. Ondan sen bilemem. 2005'te firmalar ösen yoktu. Türkmen maaşı kısıydı. Hem mi dağıdı? Konversasiya yoktu. Konversasiya para 90 milyon mer yok. Ol kısıydı, bul kısıydı. Ne? Özüm geçecek mi? Ne? Metecek niyetim ayda. Ayda sen sonundan koy.
näme niýetim öwrüňe çykyp gatjak gelýän, näme diýen. Bize şutaýdy. Buna gowzatdylar. Oraya Yo, berekella gowzat görýän bolsa men diýem ama Türkmenistanda 100% hemmeti erwet ýaşaýar. Ya Yallaklar, oturup korrupsiýa edýänler, şonuň ýanyna firmalar, şonuň işleşen maskala. Elbette. Bawarsa. Şo taýda oturup maskala bilen bolanyň oldy. Ama bir ýurdun problematyny çözelýär, çözjek bolýar. Ýöne hiç ýok çözübem bolanyk, edibem bolanyk diňe gurulýar. Ütkeýän zat. Yo, näme boşuna gurulap durdy? Ne o bizim Abdullah o da 60 tane Türkmen öldü rahat diýipler o. Näme gerek mi size şu? Başkalarına dilerim olup aylan tabi bunu görünümüz oldu ama indi yurdum. Senin bu sen arkadağın dene arkadağın hiç çıkmayan adamlar. Dur gurulödeli. Gurulödeli. Ay dedim. Gurulödeli. Şota gidip televizyon neme efire çıkıp adamlar eyle beyle deyip o bankamadım da o yüzün näme däýipdirler o gerek mi ütköt bilen zat var mı? Näme ütköt? Plan zat şunça efire girip şunça edip bir zat ütköttük diýilýär mi? Ayada düşündürecek. Yani başına vurulayan da. Bizim yurdumuz Sonra verdim dominde. Seret. Sen diyecek bolyan zatın. Bankama adı ne aytan? Bir mı? Ne olacak mı? Bir mı? Neme? Atamrat özün gowatlaryň kaýyş. Ine bir mı? Gowuzy. Seret. Sen adın ama doğru ýat bilen ok. Bolya yazmany kelim. Bolya ya o men ırjaşamak. Bolya. Sen diýjek bolýan zatyn biz ýanky özüne arkada hiçkatny goýan bir bandit kezaba aýagyna ýykylyp, aýagyny ýalap, uşap, gahrman arkada diýip gıýgyryp hiç adam yalan vurulama. Yo, sen diýjek. Kim aýagyna gujaklap, aýagyna uşap gören. Gördüňmi? Yo, bir mı? Televizyon okşayacaklar mı? Yo, televizyon okşayacaklar mı? Sen vatanın programını seyredin o aynıyım. Kim vurulaýar isma kim vurulaýar? Yo, indi olsa diýip, olsajak gämi diýip. O biz hemmemizden olsa diýjek, ýok arkaýman. Indi şuň olsa diýip ýokdur. Gerek ýerine olsa bir soran bar şu. Aýa olsa ýok. 1 minut murada haýyşdan. Gowsy adynyň belinde. Bolýar. 1 minut soraklarsa. Maksat seret 1 minut. 1 minut neme? 1 minut. Häzir men hemmäge durdaýyn. Ine maksat geldi haýyş. Ine aýdýa şuň öz pikir bolup biler. Oňa bir hormat oýap ýöne haýyş söýmäňde soru berdiňizler jogap berer. Ol bide berer, biz jogap berer. Ýöne özüňizi adalat tapmaryň. Ine analitik. Jaňa nämetdi de aýtdyk da maksat nämeni ütkedip bilen zadyňyz barmy diýip jogap sorak berdiňde. Men sana şu soraňa şeýle sorak berjek. Nämeni ütkedmelidik biz? Sen şuna jogap ber. Nämeni ütkedmelidik? Men analitik bolýar. Hiç adam ütkedmän hemme da gulýalak gana. Ay eýtmeli, beýtmeli, çykmaly, näme etmeli rahat diýäňi bolýar. Staýda bahyrdan bolsan garnaşlar, natlan badra diýşolara çykdy, ýenetdi. Sen garaşyan görürmü bularyň garyndaşlary, bizim garyndaşlarymız çykanna garaşy ha? Yo, men çykanna garaşam. Şu mokalaryň arkasynda ýaşaýjak bolýan oňa durmuş. Ya, bize Hudaýa şükür çykman. Mena razy. Öz ýurdumdan kepimem de oturka gidip öz ýurdum ýamanna oturmaýar. Yo, biz ýurt ýamanlamyz o adam ýok. Näme ýaman aýna Türkmenistanda plan edipdir ýigrim. Näçe adam ölüpdir diýip boş-boşuna urlaýanyz da olar ýadat ýok o berdi. Seret, häzir 1 minut men düşündireň şunu bolany. Neme? Kyn görmän 1 minut diňle. Seret, ýurt diline Türkmenistan döwleti bolýar. Türkmenistan döwleti bolanda Türkmen halky, Türkmen topragy we Türkmenistan konstitusiýasy bolýar. Biz şonuň haýsy ýerine, ýanky gowne devlet ýa haýsy ýerine taýşdyrlar etdik. Biz gurbanlyk ýap, kezza, bu toran kezza. Şoňa ýa, ýöne ol ne konstitusiýa degişleri ýok.
bir küçük madde hükmünde gidiyor. Ne halka devişleriyor. Dine öz kardeşlerini işe koyuyor. Şunun için bir yuğur düzeltecek koyuyor. İnni seyret. Yok, inni seyret sen. İnni ünsver. Şulu adam, Kurban'ın diyen adam, bütün dünyada maskara okuyor. Biz o nedenle öz eri bilen, ayağı bilen, ağzı bilen ediyor şunu. Bütün dünyada maskara okuyor. Sen şuna fişatlı bilen korkuyan. Şul yurdu maskara bilen o. Eğer de niye de kim maskara var? Boğunuma olaymasına o. Sen ne? Plan interneti, Türkmenistan'da yaşanan haber yok bunun haberi. Türkmenistan'da yaşanan haber yok. Türkmenistan'da yaşayan. Ay Allah. Türk var. İyi de ditmedi. Doğruyorsa Xudaya şükür olsun. Han mir de bolan gorkat plan yerde mesela. Neme? Hoğsi. Kim görmen udastavriyen gorkat seni qayra dedi. Nimet mesene sen adamlar. Sebebi neme diysen yoklay beyle değerlay. Men o hiç yerden çıkamak kvartirada men haberim yok demek yalan. Bizim diyen zatlarımız bütün dünyanın ekspertleri, bütün dünyanın kurumaları, onun ekspertleri, onun kuruması yığınaklarda aydınlayan zatlar diye. Daklat hükmünde. Şuna yankı Amerika, Avrupa 104 devlet cevapkârçılıklı daklat veriyor. Eğer şeyde dev olsa Kurban'ın ne yapıştığı da veren okşaları. Ne yapış Kurban'ın biz soruyan yarım. Ne yapış suda verene başka hiç yok mu? Ama başka hiç yok. Vakti yok da. Ne gerek suda verip ne? Yok bizi diğer yine beylik devletler ne yapış suda veren o. Hayır. Devletler çok kez daha olmayan. Vardır da böyle oturup beyle diye otururlar. Vardır da İnim Seyret inim. Maksat. Sen her kahramanlık edip yine bizim devlete platformuna gelip öz fikrini ayttın. Kurbanlığı sençe de yok. Hiç yere bar bilen o. Jurnalistlerden kaçıp diyor. Türkmenistan'ın içinde bir jurnalist sat bilen o. Korkup diyor. Hemmesinde. Senin ayağına yıkılıyor. Erdoğan'ın ayağına yıkılıyor. Sen şuna öz hükümetin, öz men yankı liderim, milli liderim deyip gören mi olsan? Onunla biz sana açık hormatımız kaçıyan. Kıynasak da. Ya kıynan oturmaklayam hormatını. Ya da muhasebe edersin gayret. Oya aydın ne Ronaldo size söyledi. Gatova var. Nira kayfiyurdu seyret ha. Kayfiyurdu. Yo Türkmenistan ya. Yoktur. Türkmenistan ya. Yurt yok. Muhasebe aydın gayret et. Nemin gülleyin de gayret et Murat abi. Aydın. Maksat. Dinleyin. Dost, Cuma Türkmenistan prezidenti kim maaşan aydaydı? Ne mi? Türkmenistan prezidenti kim Cuma? Türkmenistan prezidenti kim? Kim? Bilemem. Kim bilmem bilemem. Gurla oturamam. Ben bilemem. Şu an bilemem dostum. Senden sorayım. Serdar Berdi Muhammed. Serdar Berdi Muhammed. Sağ ol. Onda Kakas ne yemeğimiz burnunu sokup diyor. Kakas ne yemeğimiz diyor. Ne yemeğimiz diyor. Ne yemeğimiz diyor. Ne bilemem. Yok. Gel ya arkadaş şekerini kur ya bilmem talimat ver ya. Futbol komandasının Munyalı dediğin zat ya. O kim? Yani o pensiyaya çıkmalı adam değil mi? Niye mi burnunu sokup diyor. Hem mezada. Madem prezidentler. O taylarda ben neye cevap vereceğim? Ben bilemem. Onda ne için Türkmenistan kovu diyen sen bilmeyen ekenin onda. Bu atamada bir mi gayret edin? Ya dur Xudaya şükür tamam govu men zat diyemem bak. Meni dinle Maksatcan. Bu Türkmenistan gül yağlı menim sana katılyan. Türkmenistan 10 numara. Dünyanın en govu ülkesi. Ona zat diyemem doğru aydan. Meni açça soram şul. Gurvangulu neyme hemmez adı burnunu sok ya. Ol kim? Neyme? Onun vazifesi neyme? O pensiyaya çıkmalı adam değil mi? O
pensiya çıkan bir öňkü prezident dälmi? Näme hemme zat burnunu sokýar? Maňa şonu aýda gaýrat dost. Böyle Türkmenistan'da yaşaya arkada burnunu soktu. Yani siz näme burnunu soktu? Yok durun. Hayır men Ya dur. şurada biliriňiz, onu biliriňiz, mundan çıkmasdan mesela. Yo dost men Arkada dost men men Türkmenistan'da ho dur. Maksat men Türkmenistan'da. Ne şu burnunu sokýar diýär. Ne şu diýär. O ne o wezipesi näme? Onu sorap oturýan saň. Men Türkmenistan'da. Halk maslahaty başlygy diýip bilýär. Prezident wagtynda halk maslahatynyň başlygy ýokmy? Dur. Halk maslahatynyň başlygy bolsa, halk maslahaty hakkında işlerine meşgul bolmaly dämi? Näme başga da burnunu sokýar? Onu sorap oturýan saňa. Ay näme sokmana o ýurdu. O näme sok? Näme o näme wezipe bilen burnunu sokýar? Sokma hakkı ýok dost onuň. Yurdun östürüye gel senin bu yurdu östürüye. Men zaten Türkmen awatda ýaşaýan. Men şoma Türkmen awatda ho ne diýen niýetiňe maksat. Ondan ne? Yurdun östürüye erwet sadeden. Näde yurdun östürüye? Sen etmeli dur. Sen etmeli işin halk maslahatyny halk maslahatynyň başlygy bolsaň, sen başga burnunu sokma hakkın ýok dost. Hakkın yok. Men naprimjer prokuror dur. Men naprimjer prokuror bolsam, men sudya bolup bilermi? Sudyanın işini edip bilermi naprimjer? Bolanaga. O näme burnunu sokýar? Yok, däl o jogap bersene, dogry jogap ber. Sen ene şuma burnunu sokmady saňa. O sokýar burnunu. Men sen çıkaraýyn da, bir talaýyn da bolýam, kyn görme. Başka. Aýdyr, men birini çıkarmasam, başka birini almasam bolmaýar. Yok, men prokuror bolsam, sudyanın işini edip bilemmi? O näme burnunu sokýar? Halk maslahatynyň başlygy bolup başga zatlara. Ya gitti bu. Yo, men ýalňyş çykardym la. Men ýalňyş maksat sen gelin ýene, men ýalňyş çykardym. Näme çykajak? Maksat aýdan zatlaryna go jogap beren de gaýdyp ýalan görlemesin o. Ýöne göňüne degme. Yok göňüne degme, murada men normalny panasyny sonra jogap alyp oturym da. Näme bolsa da watandaşym. Yok, men näme yok. Siz zat bolsaýdyň men sizi alaýyn. Şunu bir tapay. Senin argumentlerin aýdylar. Näme? Ronaldo. Yo, men açık zadam şu tamam Türkmenistan gül ýaly istadan bolanok narama tamam men kabul edýän. Dogry maksata katylýan tamam o dogry diýeli. Men birinci soram şul. Halk maslahatynyň başlygy näme hemme zada näme millilik edip gezýär bu. Birinci soram zaten o jogap berip bilenok. İkinci soram şul. Men watan hemmemizin watanymyz bolsa näme men şahsy maşynym bilen lebap nomery bilen Aşgabatda girip bilemok. Näme oňa izin berenoklar? Onuň sebebi näme? Bu bir. 2. Men gara maşynym bady, onu näme üçin başga renk ettirdi? Bu da 3. Prosto primerde näme men öz hakkymy talap edip bilmeýän, talap edende direkt basmana çalışýar. Bu da 4. Bularyň hiç birine jogap berip bilmez ol. Ay kaç gitti la? Tap bolna. Yo. Näme diýär? Ay onda hakky adyn kim diýip durmadym da. O näme gaçyrdyňyz da siz? Siz beýtmediniz. Gün topuldyňyz, gaçyrdyňyz da. Yok, men topulmadym. Maşyn Aşgabatda diýär. Ay goý, sana maşyn Aşgabatda başga zat girmek bolanokmy? Ana gelýär. Bala, bu Leyli kim ay? Salamu alaykum hemmäňize ýene bir gezek. Türkmen salamu alaykum. Biz ine maksat geldi Türkmenistan'a. Näme gaçyp? Hoş geldiniz. Barag men gaçyp gidýän adam da. O siz gaçyp gidýänsiz. Yo, tatda gittim, birden gittim. Aýdy ber. Maksat. Bu ulmanma aýdy biz sebäpden bizim üçin. Nahokka, biz sen dinlemesek bolmaýar. Men lewap maşyny giyip bilemek, lewap maşynym garetdim, näme etdim lan. Näme giyip bilemek onu sorap otyň saňa. Näme giyip bilmeýär menden sonra. Ama da ara gitdi. Soradym. Maksatçan soradym. Bolanok diye bitti. Hiç zat diýen bolmaýar. Bolanok diye bol. Başka hiç zat jogap beren o dost. Ay bolmaýan bolsa bolmaýan. Odur da. Näme sebebi ýokmy dost? Bolmaýar diýip bolanok o sebäbini aýtmaly dost. Sebäbini aýdar ýarak. Men bolanok diýem. Ama sana. Yo, Elýän maksat seni aýdan.
Men soradım diye. Ronaldo. Şöyle mi? Gatı kıstama. Bul var. Bul oğlun köp zatlar bilen okşoň için kıstama. Bir sorum vereyim sana. Yine kabul değil. İstanbul'da ay bay tamam. Neme var ya? Gurbanuly prezidentlerin Türkiye'deki sammitine var ya, Turan birleşigine. Dine prezidentler var ya, o başka adamlar no. Şoýra oğlunu äskermen özü gidiýär. Şoýra barmy? Değil mi? Yok, barmy? Barmy. Şoýra barmy? Şoýra arkada. Bar aýdan zady gelin oğlanlar üýüşüp ine Erdoğan'a Nobelski bayrağına şunu yani ködürleyelim diye de yallaklaya. Ne yapıp sen milli liderin şu zatlar aynı Türkmen halkın maskara diye şöyle. Yani beylikler gülüşüp ona değil diye. Bu kime yallak? Niye mi iş yapıyor derdi? Bu ne mi diyecekler? Murat, şu zatları neye mi kildiyen? Neye mi iş yapıyorsun da? Neye mi kildiyen? Ya böyle kildiyen ağırdan da sonra netice alyan mı? Netice alyan elbette. Netice alyan. Ütködyen zaten. Boş. O Abdullah da boş şuraya oturuyor. Hemmen yani neye ki biz bastıran o neye miden o kime gerek men özüm olsam seçik. Şuma var vaktım istedik girdim ha seçin özüm olsam şuma killama artsak gurlaya versinler gurlayamaz diyecek. Hani ya kepsel var bankamat. Bankamat var bardım diye yüzünü görmedi ala getirdiler de orada ama yerde olup dur. O niye mi o bir direkt var. Boşuna urlayamaz da. Böyle yani şunu vuruladık yani şunu ütköttük deyip. Yo oğlum yalan diyeceğim. Ne ama? Şoň barıp urlany ýa-ni konsulun ornmasara çıkıp kastiyetli urlany yalan diýemi. Bilemem yalan diýemek dogry diýemek. Bilmeýän zadymy bilemek diýen. Sen diňe gören zadyny ellek gören zadyny hogo diýen galan zady yalan. O esten gulak bilen gören gözden dälýär. Elbette. Ýöne seni ine biz bir zat görürsek şu zatlar bütün dünyada peçat edilýär we sultanaty berilip jurnalistler bizden ekspertler şonu tasdikleýär. Eger-de şol resmi taýdan tasdiklanan zatlar eger-de biz yalan aýan bolsak da onu näme gurban bolýar sen diýäniň arkadaky ýa-da wepaly prezidentin näme şolary döwlet meşgulüne suwda berenok. Näme şu yalan çykarmak. Sebebi o şonu etmedi, o Türkmenistan'ın avraýyny açyrýardy. Näme çypeden o şonu? O da Türkmenistan'ın yüzde atalı oldu. Türkmenistan yüzde oldu. Neçe yaşında yaptın? Ben 57 yaşında. Ya bolletene angarym olayla aptır ne emeger gaýçy daplardan. Men näçip angarym olayla aptır. Men edilýän zadyň senin fizik taýdan edilýän näçe tek? Näçip angarym? Beýdime olayım görmän etmän ýa gurla otursun olayım yani. Yok görmän etmän men günlük Artıklan ulan Allah bilen ol diye boşsuna liderek wagtyny. Sen diýjek bolýan zadyň türkmençilik de tellen galdyrma. Paçanyň tapdy aýagyna ýykylyp oşap gezilerde. Näme goşulýan diýip aýtjak bolýan da. Näme goşulýan da? Gulýan da näme terek. Men sana Aşgabatçy düşündireyim. Wasmoýda sen ýaly oglanlar ýok. Mertdir. Beýdime, mert bolam. 30'da da ýokdur senin. Vatanmyz var ha. Vatanmyz şeýle sakla, vatanmyz goňup geçýär. Yo näme goňup efire çykyp biz vatanmyza Türkmenistan eýle paratda ol adam öldü, Türkdal adam öldü, Feriden aklar, nämeden aklar ki. Gelin tekliğiniz var bolsa ya näme var bolsa berde çykyş ediň-de. Berde barın, gurlan edin, o gidip Türk'te urlamak näme gerek? Yani özüňizde dostuňyz bardyr, jigiňiz bardyr da. Hem şolary diýýän, başga takipde gurla diýýän mene. O taýda boş-boşuna gurla oturunyň haýry barmy? Onda belki sadadany. Lenin tanýar? Lenin. Kim Lenin? Orsun kime? Hawa. Sen bilýän 17-nji ýyla riwolýusiýa döwran. Akmak terör döwran. Yani akmak terör döwran götüňe barmak. Kır normal bolar. Yo näme? Hormatly watandaşlar. Kyn görmän, maksat biziň watandaşymyz. On öz ýa ýatlaryny teretde. Kyn görmäňde ýa medeniyetli,
eger tanqid etjek bolsa medeniyetli. Maksat, Lenin 1917-nji ýylda ýa-ni revolýusiýa etdi. Şol başlanda 4 sancak adam bilen ýa-ni gürleş başlady. Onsoň 10 bol, onsoň 20 bol ýygnaklar geçirdi Ýewropada. Orsetde de. Onsoň adamlar ýygnady, köpeller bular. Onsoň Rossiýa girdiň girip şöyle revolýusiýa etdi. Ine muňa näme diýjeksin? Şolum şeýle başlatdy. İçinde başlap bolýan bolsa, biz içinde başlardyk. Biz içinde hemme zat eýem guturardyk. Başlap bolýan bolsa. Sen häzirki durmuşundan ırzamy? Gatyrda. Onna bolýar da biz sen bilen Gatyrda. Sen şunky durmuşundan kanaat bolýar. O gidip ta 2 saat Türk'ün mara ejin işini yok, ejin maşyny süpürüp o da gidip görüm da Hudaýa şükür öz ýurdumyzda hemme adam gülýär içe. Görýärmi şol sen ýanyň o gidýärler Türk'e gidýärler 2 saat Türk'ün da götünýärler bärik gelen bolýar. Ay Türkler ýa-ni beýle ne zat diýmekler. Görýän men bolýar Türk'e gidip bar şagynyň ma bolsa onu gurlasaň men şu tak gidip bar gurlýarlar gollum diýsem. O 2 saat o koça süpürüp görüm gelýärdi gurlan bolýar. Yurdun nämediginem bilen akma yurdun nämediginem bilen ak. Watanyny ara taslak diýär. Ondan men watanym şo, men yurdum şo diýen bol. Iki näme arasynda, film arasynda gurlan bolýar. Maksat men sen sesini durdum sebäbi sen hormat goýan gurlanna. Mejbur bolup giden adamlara sen söýýän. Beýle bolmaz nim. Biz sana zat diýemdi wa sen yalan aýtsaň zat diýemdi. Sen beýle diýme. Bir gurlanda mecbur etýär. Türk'e gelenler senin ýany enesiniň atasynyň bolna ýaşap ören çağlar. Bir mut Türk'e gelenler sen ýallaklan o. Maksat. Sen ýallaklan. Gahrman arkadagym, ýa gahrman firdagym. Sen wa biz wa sen bolansoň para hadaflan bir bolmajak zatlary wasmoýly. Hudaýa şükür. Onyňa da hormat goýan pikirge. Ýani o gidýär. Mara ýöne sen ýalňyş bizim watandaşlarymyz şolar häzir Türkmenistan saklap durdy, ýa-ni sen arkadan saklanyp, arkadan hemme goýýar. Sen şular Kanadama goýýar. Näme diýip taklaýan ay? Indi bir mut, Murada, bir mut soraýyn. Maksat. Dost, seret, naprimjer men şuna Türkmenawatda da hökümet tarapdan men başyma bir iş gelse, men hakkymy bermeseler, hakkymy men 3 punktdan. Anna. Seret men başyma bir zat gelse, men hakkymy bermese hökümet, soň sen şu watandaşyň hakkı berilen ok diýip hökümete garşy geler misin ýoksa näme bolsa boluversin men öz ýoluma dowam edeýin diýer misin? Şoňa jogap bersen gaýra hadi. Näme täzenek. Men hakkym bermeseler diýip näme diýdim? Ýok, men hakkymı bermede diýelim. Men bizas hakkymı soradym. Diýdi, ýapagyzyň işte git diýdiler, bolmady. Mene basjak boldular, başga etjek boldular. Şonda sen şu watandaşymyzyň başyna şu ýaly iş geldi, hökümet şuna seretmedi diýip men ýanymda durar mısın? Gözler misin ya da näme bolsa bolsun, mazat diýip mesele boldy diýip dowam eder misin? Yok, gerçekten durar näme durma. Hiç sanam il ya o adamın hakkı ilme hakkı var. Yok. Men hakkı bildiler saydytym aýdaýtym. Onda näme üçin men hakkym ýokmy dost? Aşgabat men şäherimde men döwletimiň şäherinde men paýtagtymda men näme üçin maşynam bilen girip bilemok? Maşynyň bilen girip bilmeýän diýip aldyň aýa maşynyň bilen girip bilmeýän. Yok. Bardyr da özüň girip. Men hakkyma dost. Dur. Men hakkyma dost bu. Girmek, men hakkyma gezmek, men hakkyma näme üçin men hakkym beren oklar? Bolýa ertir aşky barda. Gel sorak gör. Şeýle sonra. O berýär bolýar. Jogabyny berdiler. Dost, näetdiňe ýakyn Aşgabatdan Türkmenawatyň arasy men näme durduk ýere gelen gideýin lay?
Diyecek bolýarmyn sen hakyň diýen da hakyň talap edersin. Men hakkım ama bermedi sen amaýdan men bilem ok bardyr bir sebebi diýen. Sen näme üçin gözlemeýän dur bu Türkmen awatda Yamaradan gelen adama näme üçin girip bilen o gezip bilen o swobodny diýip onu hakkymyzy näme soramaýan? Eğer Türk Aşgabatda bir uruş bolsa, problem bolsa, düşman gelip çözse Maradan, Levap'tan, Daşozdan, Balkandan adamlar gelýär goramak üçin watanyny, yani Aşgabatdy watanymyzy goramak üçin gelýärse, näme üçin maşynda gelende goýanoklar? Onu ara ertimen torak goraýmasyn. Ol gatqyn torak. Onu bara häze jogap bermejek gel sebebi men metodikanda ýok. Şu diýen masini petira ara masinas. Men bu haklarymyň birini aýtdym da dost sana. Sen diýanyň ara näýle diýin, näme şüýdüm üstünde burnum ma diýen ýa-da berýän da. Ýok, oň ýaly zat ýok. Dost sen Lewaba gelsen biz seni hoş geldin diýip garşalýarys. Maşynyň bilen gel ister göräp gel fark etmez bizi. Ýöne biz barsak alan oklarda. Men şonu aýdyp oturýarym. Sen gel Liboy Vreyme Türkmen awada hoş geldin. Sen çörek bilen garşalarys, iýdireriz, içireriz, gezdireriz. Ýöne biz barsak onu eden oklar dost. Biz biz dost bolan däme? Näme muny eden oklar hökümet bize garşy çykyp otur. Naprimер hökümet şoň ýaly edýär. Soň Türkmen awadyň ýa Marynyň adamlary Aşgabatyň adamlaryna gaharlanýar, öz-özlerini düşman edýärler. Dogry däme? Şu dogrymy şu? Sen meň dostum, sen meň doganym. Men näme üçin Armany gelip gidip bilen ok? Gelip gidilen aklıma gelsen gel. Ya bir maşyny maşyny boş ver dost, maşyny boş ver. Men Aşgabat'a gelmek üçin barýan Kyjykadan dokument alaý häkimlikden. 10 gün barıp geljek diýip men näme üçin dokument alaýyn? Men watanyma, men dostum, men dost oglanymy görjek. Ýakynlarym normal. Ya dost, dur. Sen diýdin. Maşyny zat maşyny boş versen. Men geçen ýyl maşgalan bilen geljek boldum Aşgabatda. Diýdi git dedi öz häkimliginden işte spravka alman gerek geçmek üçin. Men gittim häkimlikden 10 günlük spravka aldım. Liçeni aljak zat diýip Aşgabatda mecbur. Ondan sonra geçen ýyl iýuldy ýa awgust öýdýän. Niye 10 günlük geljek diýip ruhsat aldyňmy? Oy, men hakkı aldım, men doğru ötdüm, näme maksat, näme ýalan gürleýän saňa? Men hakykatydan maksat. Biziň ama mektep, biziň ama var ha. Hanslamar gelýär, Balkandan, Daşowdan, Lewapdan gelýär, oly arkyn getipdirler, bir ýyl getip, 2 ýyl getip. Olar rahat ýany ýok. Menem işläp beren oglanlar bar. Welaýatynkylar gelýär, işleýär. Bilýär, olar denäsinde näşdýär, şuna birinji gerek Aşgabatda gelmek üçin häkimlikden ruhsat almaly ýany ýerine. Neme, oğlanlar, yine burada, yine maksat yeköde gelen ok yanına yollaşılır. Şunu neyme diýse, yani hakikada bilemek, görmek diýerler. Maksat, şoň üçin sana bolýar seni gıssap durmaly. Sen bir soru jogap. Ya ben gıssap. Demokratiýa diýip näme şonu aýtdyň. Bilemem, men edil demokratiýa. Sen bilýän Türkmenistan demokratiýada ýaşapýar. Türkmenistan'ın konstitusyasına yazıldı. Türkmenistan sistemi demokrasi diye. Eşittin mi şunu? Ya, eşitmedim. Türkmenistan'ın konstitusyasının bağlılığını biliyor musun? Gitti öğren. Yok, bir minut. Okak gördün mü şunu? Ya, okaka görmedim. Okak görmedim. Yine orada, seyret. Türkmenistan'ın konstitusyası boyunca atası oğluna vezife vermeyen hakkı yok. İki olup, iki garınlaş, yani bir yerde işlemeyen hakkı yok. Ne yapayım? Arkadan Serdar deyip bir kezzap, beylekem, özüne milli lider diyen bir kezzap. İkisi hem mezada elini alırlar Türkmenistan'ın. Yani kanun çıkarış hükümetini, yerine yetiş hükümetinin kadiyeti elini alırlar. Onun üstüne de yok orada halk masalatını yatar, Türkmenistan polna okupasyon ettiler. Ne yapayım? Men sana yankı bir zatlar aydam o hakikat aydan şu günkü şolun vazifesine gurrun berýän sana. Günne vatan programmasyna aýdyp durur onu. Inanmasan şu vatan programmasyna aýdyp durur.
Näme Ne ideýarlar? yapıyorsun? Ýalňyza çykdyň dedim. Ine misal için, Ýalňyza ine gördüm arkadamy. misal için sen Denetli öz var. hükümet başına gelin, oğluna vezifeni hadarka verdin, saylovunu yank ağırlap geçir, 8% adamına katladıp bir kanun saylovlar, eyyam saylov derler. Ondan özüne halk maslahatı kurup, bütün 3 tane hekmetin, konstitusiya boyunca hekmetin en üstüne koyup, ona üstüne özüne yol başlattın. Özüne de milli lider yine karar çıkardın. Ülfer, şu vakitte da sen özüne gelip karar çıkaryan, yine Gorjowda arkada şehrini kurmalı, arkada futbolun klubu olmalı, arkada gazete olmalı, arkada televizyonda olmalı deyip karar çıkaryan. Öz puluna değil, bizim pulumuza. Yani TV aylıkları satıp, halkın pulunu oğurla 5 milyar dolara arkada şehir kuruyor, özüne. Ve şol yani özünün ağıtlarını, yani bir toparda ağıtlarını koyup, şol kararı bilen şol ağıtları açıyor. Bizden soraman, konstitusiyan gödök bozup, ne şunu diye? Ne diyecek? Buna ne diyecek? Men onun ediyen işlerini aytacak, değil mi? Son bir ayda eden işlerini aytacak. Ne yapmış şunu diye? Hakkı yok ha, hiç iyi. Türkmenistan demokratik devlet. Ne yapmış? Arkadaş şehirine en ulu köçen adını öz atının şeklini koyup, yani başına ve şunun adına öz atın adını koyuyor. Arkaç mı, arkan mı? Ne yapmış şu yerde bir topar binalar koyup, öz adını, kakasının adını, atasının adını, atasının dvayurusunun adını koyuyor. Ne yapmış? Kahramanlar yok mu Türkmenistan'da? Başka adam yokmuş mu? Metodikasını okumanı söyleyeceğim. Maksat, metodikası vurulursa bir yani. Gayret et. Vatandaşlar, sen ne el fikir ediyorsun? Yine maksat, öz fikirini aytti. Maksat çıktı. Sen ne el fikir ediyorsun? Şula adam, doğrudan Türkmenistan'da başvuruyalı adamlar var. Miyenki Gülyalı o. Köçer çıksan, miyentler kontrolla saklaya hemmedadi. Hiç kim uran ok, öldüren ok. Yani Huday saklan bir da nasıl taytı eyyem yığınak gidiyorlar. Mama bol ya şuraya Gülyalı. Yani şunu fikir eden adamlar var. Onun bir taraftan yani aycan zatlar çın. Yöne bu cevap versedi. Öz fikir bolmadık. Hiç satıp koşulmayan. Hakikat aytsanım yok kabul etmeyen. Men şunu ellek görem ok. Gözüm bilen görem ok. Neye mi diyen senin yankı? Şuraya ne diyeceğim kadar? Cemiyet baskan çağında en aşağı statusta hiç kim. Yani şuraya adamlar var. Cemiyet mesullerine hiç kim diyeninde biz adam hükmüne fiili yöne fikirsiz adam. Yani şuraya adamlar bolsa Türkmenistan'da. Biz Türkmenistan üsüler mi? Dine şular bir zat ediyen olsa doğru, şunun ediyenleri. Pul oğulya da ediyen, oraya dolandırıyor. Gülüyor gelip görenler. Bizim Türkmenistan'ımızı katastrofa iltermiş olan adamlar ya da şunu adamlar ahiret kellesi açılıp burada bir yani koşulurlar cemiyeti halkın gidiyen yoluna. Ne yapıyor? Murada şurada Şöhret sonra ya da kaçan partiyanızı Türkmenistan'da registrasiya ettirecek bolýaňyz diye. Uğruna hazır biz Kahraman göl yapıyoruz. Adalet Ministrine barýan sebebi Murat Düşemov baranna ine 5 ýyllyk basyldy. Hazır biz kimi orta koyup şonu urutsak, şol adamy ýygyna basarlar, ýygyna ýygarlarlar, köserler, ýygnarlar. Biz şu Kahramany göl yapıyoruz. Ölem ýekidel bir topar adam bolmaly. Bir topar adam bilen barsa şans var şolary ýa-ki bir izolatorda saklap koyuyorlar diýip şans var. Yöne onun yöne barsa, onu basarlar da derler. Biz şolar baranla bütün dünyada görkezmer şonu. Şolar bir zat bolsa ine misal hökmünde OON'da, Cenevada, OBSE'de, Awstriýada, Polşada görkezmer şonu. Ine adamlar bardy, partiýa şakol basyldy diýip şonu suud etmeli. Yani şonuň üçin biz taýýarlyk görýärmiz. Onu yöne barıp edenin bolany gül bastırýar adamy. Asaşy hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Baştan köp nimet etmedim ya adam. 4'ten köp alylmy?
Size bir sorak var. Yine şeyli adamlar var. Belki şu предприниматель, biznesmen yegenlerin yanında yaşa. Belki şu officer bolma mümkün. MHM'de işlepiyor. Biz bilemiz o. Yöne şolar indi var ya 3 kaşık kalbasa sır yiyemika ya 3 kaşık mektebe gidiyorlar mı? Ya 3 kaşık doktora seyrediyorlar mı ka? Ya ne hele diysen şolara garantiya beriyemika berdi Muhammedovlar. Bizi goldan biz sana goğucu pensiya beriyaz. Sen mesela goğu yaşarsın 2 etajlı caylarda. Sen ya da ne hele şu sizin fikriniz şoların mesela Mülküfam günde bariyatı. Berdi Muhammedov. Ağam men bariyan hazır zaftırk edeli, kofi içeli meni tayarladım. Ya yaşuli men hemme zat yitirdim. Men hemme zat ittim. Şu vakt yine çıkıvan bilen okso daşına. Otir hazır bir küçük nimede komnatıda Mülküf. Çıkıvan bilen okso nime yaktılık görme. Bu prostoy oğlan ne mi ka şu? Ne mi ka pikir edu otir şu? Men şunu bir şu geleceğe bir aydın ana. Oo. Yankı o görgülü maksadı var pas sardet öyle. Приговорить ettik. Efire geldi bu. Neme de bir haş bulmadı. Sonra bilen argumentini gömmeli. Gömsek Kurbanlı'nın aktivistleri gelmedi. Biz onlarla gepleşip geçirmeli. Biz onlarla yankı argumentler boyunca bu ne demek medeniyetli ulaşmalı olmasa bunu kaçar da gelmedi hiç vakit. Şonun için onun bizim vatandaşlarımız. Onlar bilen görüşmeli mi? Onlar Türkmenistan'da yaşamalı adamlar. Eğer Türkmenistan'da ütköse onun gidecek yer olmaz. Bizim bilen bir köçede yaşamalı, bir yani şehirde yaşamalı. Şonun için şuraya adamlar var. Oğullarda Türkmenistan'ın her küncüğünde men gözüm görmedi, kulağım eşitmedi. Yalan. Oğlam yalan, oğlum yalan, bulum yalan. Bunu düşünen oğlum. Международное право, yani kanunlar var. Türkmenistan'ın kanunları bozulmayan olsa dünyada bozulsa derler yani yani o da aslında düşünen o. Bunlar boş gözlüye bir Kurbanlı'ya birerek bunlara garanti olur yani. Hocoyun olur yani. Şunun için bunlar yani hocoyunsuz kullar yani. Bu hükümet hocoyun tapmalı. Bernard Shaw geçiyor. 80%, her halkın 80%'i özüne cevap versin almadığı için sizin üstünüze tüyör, fikirlerinizi yalanlayan, size karşı gürleyen, sizi tankit eder, her adede yönü cevap versin almadı. Yani son 80%'daki adam, yine maksadım şu tiplerden, öz kovuğunun yönü düşünen o bol geçen rahatlara. İçinde taşınan Türkmenistan öfiye hazır yemek kalıptı. Türkmen halk kalıptı. Şunu düşünen o. Türkmen halk kalyan olsa ay bizim yurdumuzu yıkacak bolya deyip hemen argumentlerini bize aydiya. Biz o yurdumuzu yıkacak bolamız o. Biz galiyet biz yemek bilimlerini alıp öfiye hazır. Biz öfürmezde Türkmenistan öfiye. Halk öfiye Türkmenistan öfiye. Ona diktatörlük ağlar ya. Ona sen köçeye çıkanda sen adam olan köpöl ya inim. Şu rahatları düşünmeli maksat. Böyle gepleşku devam edelim. Şol maksadın fikri boyunca kimin ne fikri var? Yani şahsına yetmeyen bir ayıp bilseniz. Yine memleket senin maşallah. Şuraya fikirli adamlar. Biz maksat diyem de şuraya fikirli adamlar. Şuraya argument aydanlar. Ay Allah can, Huday can, asman, para. Gül yalı ho. Men Türkiye'de adamların bağışlanmalının götünün balığını çıkarıp boklarını yuvamak. Gül yağlı o men firmacıkta işleyen ya firmanın yoluşu neyme deyse gül yağlı işleyen bana bol yaşıyor. Bana 5 milyon veriyor değil mi? Bu 5 milyon veriyor değil mi? Bu oldu gülli. Kurban oğlu olsun, on Kerim oğlu olsun, aktarı. Kim olsa şok olsun bana. İşim yok, men vatanım bile ne işim yok. Maşallah gül yağlı mi? Vatan kimin kim olsun, kurbanın ki paçalık olsun, men işim yok onunla deyip gelip gören adamlar neyme diyecek oluyor? Ne şunun stratejisi, politikası, alttayan siyaseti, öz taktikası doğru mu ya? Ne doğru mu? Memleket ya yatkalı ya işte. Ulavdan o.
Onun sözü Ronaldo'ya verir. Ronaldo. Siz aytsana. Ya Murat aga, on ýaly adamlar diňe öz durmuşyny düşünýän, hiç zatnen uğraşmaýan, okamaýan, öwrenmeýän, araşdyrmaýan adamlar olar. Doğrudan Hemmemize Müslüman. Allah'a şükür. doğrudan Muhammed Peygamberimizin bir sözü var. Diyor ki Gonşusu açken doğup yatan bizden del diye. Yani maksat ýaly adamlar men özüm gurtarayın, näme bolsa bolaversin, istese yurt yıkılsın, istese yanımdaki gonşularym açlykdan ölsün, gitsin Türkiye'de onun işini etsin, maňa tapawdy ýok. Men özüm garnym doýýa, başgalarym garny doýýa, istese Serdar ýeri üstüme siysin, ister kakasy sıçsın, fark etmez. Yeter ki men normal ýaşaýyn, maňa değmese boldy. Maňa değmeýän ýylan müň ýaşasyn kellesinde o adamlar. Şoň üçin o adamlar bilen näme etmek gerekkä? Näme dogrum? Onu gürleşmenin manysy hem ýok adam, çünkü o adamlar ýa sonra berýän jogap berip bilenok, okamaýan, görmeýän, öz nämesine gören, näme diýe, haýwandan bir tapawdy bolmaýan bir canlı. Şoň üçin kän o näme etdi, çünkü insanyň haýwandan tapawdy akly var. Bizi haýwana aýyran zat tapawdymyz, aklymyz. O aklyny ulanyp bilmeseň sen haýwansyn. Şoň üçin kän näme etmek gerekkel. Bor diýmeli, sengi doğru diýmeli. Doğru. Çünkü cahil bilen tartışırsan öz nerwini oýnaýan. Şoň üçin Mevlana diýer, jahil adamyň karşysynda sessiz kitap ýaly bol diýer. Kitap ýaly bolmaly, bor diýmeli, bor. Gerekkä, onu tartışmagyň manysy ýok. Nime? Haýyşma aşatdan ýazýanlardan wagt çäklendirin köp gürlemem. 15 minut gürleýän beýle söz berýär. Şoň üçin men söz berjek adamlarym gaýrat edende 1 minut 3 minutdan geçmeýän. Ine türkmene söz berýän. Şöyle belli ýa. Watanynyň ykbalyna biperway çağalanyň gejegine düşünen ok şol oglum ýa. Gaty dogry belläpmişdi. Türkmen siz näme pikir edýäňiz? Salam aleykum. Wa aleykum salam. Karaň Murat aga. Wa aleykum. Yurdu, napример, bir kantory yıkjak adam, şo yurduna, kantoruna zelal getirjek adam birinci pathalimler bolady. Nirde pathalim bolsa, köp bolsa, şol, napример, bir kiçijik bir kantor alsak, içinde bir sany pathalim bolsa, biýanky işlep ýüren adamlara zelal geledi. Yurdaýan taksy, yurdun içinde şular ýaly pathalimler bolsa, halka zelal geledi. Şoň üçin şunun ýaly pathalimleri ýok etmeli. Bu adamlar, napример, adam saýlanýar. Häzir napример, siz barın, Türkmenistana prezident bolun. Bu geleden sizin çap tarapynızdan girip göterip biridi. Nere deseňiz şöje, dereniň boyuna tokaýarly boy ýere kelesiň üstüne çykaryp alyp geledi. Bular iň opasny, straşny adamlar şular. Şulara şurada köp adam bular tupy, kellesi işlen ýok, ak-garan saýran ýok, saýary bilen ýok diýip pikir edediler. Bular hemme zady prekrasny bilediler. Akyam aklygyny bilediler, garanyň garalygyny bilediler. Ýöne bular özüniň peýdasy üçin ak görkezsen kara diýerler, garany görkezsen ak diýerler. Bular ganda gaýsam egoist adamlar bular, egoist. Diňe özüni biledir, Ronaldo'nun aýdyşy ýaly. Özüniň karny tok bolsa, özüniň semýasy normal bolsa, boldy. Hazır bu yankı çıkanam şu zady aýtdym dep napример firmada işleýän dedi. Ýöne firmada işleýän başga ýerde işleýän bilen ýok. Baryp şu zady aýdy bir iki tane pathalim urmak üçin nimeden adam bu? Girip efere girip koşulan adam bu. Mümkin. Ýöne doğrudan Türkmenistanda şuraya adamlar var. Näme sokulýan o? Sen kim? Sen işin şol.
Olar o yol boşlar, olar yani saylanan adamlar resmi taydan. Oho, olar padşah, sen näme soklen, sen kim otur yani bir yerin kısıp sokulma deyip şuraya näme pozisiyalı adamlarım var. Olar men olar sosyal parazitler diýen näme öýlere bir hereket edin beýlekiňden höwesini ýatyrýarlar. Ünsören bolsaň Türkmenistanda ine yallaklar var. Akış Saparov, Habib, Gulşat Şagulieva, Cemal Saparova, şolar yallaklar diktatorlygy ýeňjek boldular. Ýeňip bilmediler, gaýdyp östürdüler. Beýleki ýanky yallaklar var, hökümet işleyenler. Şolar yallaklap diktatorlar ukladyp ýanky ýykjak boldular. Ýyk bilmediler, gaýdyp östürdüler. Ne şu sanly parazitler mara ay goşulma deyip halkın höwesini gyra aýryp hakykatdanam emhemen arzu edýän zatlar ne diýerler? Düşünjeleri pes, hiç zatlar bilen ok, öz adyny ýaz bilen ok. Oňdaşyndan hakykat aýtsaň, resmi taýdan maglumatlar aýtsaň, yalan ho, inanmaň diýär. Men günne gurbanyny görüp ýörüm telewizorda. Oho, şula adam bir zat diýse bolup dur. O sizin diýerleriniz bolan olar diýe goýýar. Boş olar diýip aýdýar. Hawa şuňça boş. Ýöne prosedura gidip dur. Leýinde da boş diýerdiler. Ine 17-nji ýylda daş etdi. Şurýaly hemme adam urna işeden hökman rezultat bolýar. Rezultatsyz galmýar. Eýýär bizdäki rezultat. Murad aga. Aýdym. Yani Şöhret sonra da kaçan öz planınızı indi stratejik plan düzüp hareket etmeli vakti gelmedi mi? Kaçan o taýda näme diýäňiz? Öz partiýaňyzy gurup näme çekdiýdi? Sizem jogap beripsiňiz. Zatyýa. Murad aga 15 minut aýtdyň, ýöne men kanagatlanmadym diýipdir de, şoňa problemany bilýär, çözüm näme diýip sorapdyr. Bir de çözüm hakynda görüşeli gıybet gerek gel diýip soraýar, şonu haýyş etdi. Aşağıda ýazyp otyr, görseňiz. Gördüm. Okey. Şöhret maňa ertijamadyň biz görüşeli. Näme bir diýär, sen egerde akyllyrak ýol köp bilýän bolsaň, görkeň biz hereket edeli. Men sözü ine Muharrem'e bereyim. Muharrem inçe hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Hoş bulduk. Salamu aleyküm. Yine yanımıza bir vatandaşımız geldi. Gepin tümmökler bize şoň pikiri gerek. Bize onun özü bilen işimiz yok. Yani şoň pikiri näme o bir ýerde boş gülýän. Gülýär Türkmenistan'ın içinde. Hemme de gülýärli. Ve ýa-da şu zatlar durdu mu? Çakydan ýurdu maslara etdi. Maslara berdi. Näme pikir diýär? Hatay'da iki jogap, 3 jogap berjek. Kender diýmek berde gowzat bolýar. Diýmek halkın oýanyny hereket etip başlaýan, hemme zady öğrenip başlaýany görüp bilen aklar bu bir. Onsoň ol adamlar özüniň günü gowy maňa kim hiç kim diýmese boldy, garnym doýsa boldy diýerler şu atazy. Berdäki aýtdy, köp adam aýtdy. On garny doyana, on garny doymadığı için garnını doyurman koyalar onu. Garny doymadığı için şolar ýaly bolýar. 3. Näme bardy berde? Asmanımız parahat, Hudaýa şükür. Ýöne sistema çöküp ýatyr. Akılmýatr çöküp ýatyr, maşin ýöreýärmi? Prosto da itip bilendiňe. Şu ataz itip ýör. Türk'teki, Russiýadaky, daşary ýurtdaky işläp ýören watandaşlar aňyrdaky maşgalalaryny itip ýör. İtip. Bolany başga istat ýok. Agam bul aýtjak zatym. Yanlış bolsa aýdaýyn. Ýok, gattor belläkleşdim, bolýar. Menim goşadym näde şol başlan goýun. Türk'teki wurt ýok ýörenler. Maksat seni kurtarlar ýa. Sen $250 alýan bolsaň şol $400-500 senin ikisi alýar. Näme bizim Türkmenistan'da şonu atyp bolar? Baý ýürekde. Näme Türkiýede newt gasy ýok.
Bağışlanan bolan iň pes işlerde işläp adamlar şunu çağırýar. Ine bu şol toğru hem de toğru bolýar. Näçe iki kelleri prezident Trump Muharrem, siz sesinizi yapar mısınız? Hurmatly vatandaşlar, indi wagtama bir näme bardy. Men häzir şu efir... Murada. Aha. Aydın. Menem bir häzir aýdaýyn, seredin Murada. Şu bizde var, şeýle var, nime bardy. Men şu görotýän prezident meselem ukaz berýär, karar berýär. Plan ministr bolmaly. Bular var, aýdanoklar nime? Ey, ýaşuly men kesel boldum, men atkaz berýotym, men gitjekler şu wezipe. Hatda bizi birini tanaýaňyzmy şu wezipeden atkaz bolup. Hemişe gelýän başlyk olar pikir edýär, men bolaryn diýär, men 10 ýylan bolaryn, meni maňa hizat bolmaz diýip. Şu bizim türkmenler şeýle bir öňkü bir başlyk nire gitdi, şu türme basypdyrlar şonu. Sen görenokmu? Sen näme üçin ýenedem şu ýoluna ýenedem sen durýan, ýenedem sen görmeýäňmi? Şu biz prognoz edip bilemiz ok. 5 ýylynky, 10 ýylynky özümüz prognoz edip bilemiz ok. Şonu bara. Şu ýankyam ýalaka şu häzir bir gün ýaşaýar, bir gün bar, ýöne ertekisi bu bilen ok şu näme boljagyny şole. Şonu diýjekdim. Dogry. Ine men efir yapjak bolýan, yapmakam her kime 1 minutdan köp däl söz berýän, 30 sekund 1 minut. Her kim öz pikirini, ine şu efir utap gelýär, öz pikirini diňe maksat däl. Umum öz pikirini jemletini aýsyn. Pikir ine bize Türkmenistanda jemlet gerekmidi. Jemlet diýenim, jemletiň içinde aktiv adamlar, siýasat partiýalary, jemlet gurumlar, sport gurumlar, ýa-ni her dürli uğurda gurumlar gerekmi? Ya diňe arkada zaman, arkada ve arkada bagly gurumlar gerek. Jemlet ösmelimi ya ösmeýän gerekkä? Gulýaly bolup ýa maksadyň aýdyşýaly, gulýaly bir de hiç zat gerekkä garnymyz dokdam boldy. Şu arada näme nesihat berersiňiz halkymyza, näme ya arzularyňyz bolsa aýdyň. Ine Ronaldo senden başlanyň 1 minutdan köpden. Murad aga. Yani maksat yaman yanlış görüledi de Hudaýa şükür meňem bir kemçiliğim yok. Meňem gowaly galyan işimim gowy, maşgalamam gowy, öýüm maşinymyň zadym bar. Ýöne halkymız kıyın durmuşda ýaşaýar. Menem bunu dile getirýän. Kiçikliğimden beri, mektepde döwründen beri dile getirýän. Hatta muallimler, yanımdaki adamlar meni komünist diýip biraz aýyrýardy. Men kliçkem komünist. Gürleme komünist, boş yer, sen özüňi seret, başga bir işiň bolmasyn zat diýerlerdi da. Men ýöne wyjdanym el bermeýär. Men ýagdaýym gowy diýip, kapdalaga adam kıyın durmuşda ýaşasa, men normal näme seňiz ediň diýip bilemok. Men şoňa alby wyjdanym bar, näme üçin bilemok. O maksat wyjdanym ýok öýdýän da, praso primer. Men bilemok ýöne daşa ýurtdan durup TikTok'da zatda bu problemi çözüp bilmeriz. Men pikirimçe ýöne Türkmenistanda bu zatlar çözüler inşallah. Çünkü görüyorsunuz Türkiye'de durmuş yani gowda şumat seçimden sonra näme bolacak o da belli der. Men pikirim nesip bolsa türkmenler hemmesi daşa ýurtdakylar Türkmenistana barsa ekonomik kriz bolýar, ekonomik savaşlar başlaýar. Bu safar mecbur halk ayağa galar diýip pikir edýän. Başka da men pikirim yok. Bir de men şunu düşünemok da kime seretseň bizim asmanymyz asuda diýär. Men şunu bilemok. Başka ýurtlarda ýaşayan adamlar bar. Şu Amerikada bayram bar, sen Fransa'dasın, Türkiye'de işläp ýören adamlar bar. Maňa aýtsaňyz da başka ýurtda asmanda bulanokmy, näme erwetmi? Men düşünemok yani. Diňe Türkmenistanda masuda asman, başka ýerde erwetmi ka? Men onu çözüp bilemok da adamların aýdyşyna göre. Men hakykym düşünmen galýan da käwa. Näme şoňa adamlar samsyklay asmanymlar arasynda diýär. Başka dünýäde hemme ýerde de asman bir asman dälmi?
Hemmeň asmany bira, Fransanyň asmany şo asman, Türkmenistanyň kam, Yaponiýanyň kam. Näle adamlar men hayran gelen 2023 ýylynda muň ýaly tupoy näle gezip bilýär, näle bir ýaşap bilýär. Men şuna hayran gelen da. Cemden pikirini indika söz verildi. Bunu olma. Indi Türkmen'e söz veriyem. Türkmen siz inem sonki gepleşim bu toyan vakti neye maydalacaksınız? Neye maslahat vereceksiniz? Neye pikriniz var? Biz cemiyeti östürmeli mi? Elbette içine bakıp çözmesek hiç tatlı olmaz. O düşünüklü. Entek adıl karışmalı. Situasiya doğrulanmalı. Yani Putin yıkılmalı. Şu yıkılmasa biz baran düzülürümüz bilen bizi atık giderler. Biz zulüme karşı, Türkmenistan'ın zulümüne karşı durup bileriz. Yani Putin'e karşı durup bilmez. Entek koğuşak. Sen neye fikir ediyorsun? Neye maslahat veriyorsun? Bize cemiyet gerek mi? Ya cemiyet neye gerek? Gulya alıp görelim. Karnımızda bahtlı kelleğinde ağıp durmalı mı? Neye fikir ediyorsun? Neye maslahat veriyorsun? Mening pikirim burada cemiyet bolmasa gülyalı bolmadı isat. Hazır doğru bizden diňe asmanımız gülyalı, asman arasa. Yurdumuz gülyalı. Ýöne halkymyzyň ýaşaýyşy durumu gülyalı däl. Ol liboy adam habary bardyr ondan. Cemiyet naprimер kim näme edip biljek, kimiň näme biznesi bar, näme edip biljek işi bar, näme ustaçylygy bar, şo zatlary östürmeli yurdumuzda. Östürmek için hem önkü çıkışlar da yaman aytım azana Ronaldo yamaydıp geçti. Bizim adamlarımız Türkmenistan'a gitmeli indi, yurduna barmalı. Hacışımız tek bunun yalı ekranda bunun peydası var tolka. Bunun hazır köp adamlar eşitti, gördü, herkeli temalar edip gördü, birleşik oldu, birleşik olan yok. Tolka adamlar köp zada düşündü, indi para bizlere gitmeye Türkmenistan'a. Indi Türkmenistan'a gidip biz özümüz cemiyeti östürmesek Türkmenistan'ın içindekiler östürüp bilen yok. Ne için diyende Türkmenistan'ın içinde ne adamların gözü açıldı, daşarıda çıkmadıklar, ne bir iş edip bildi. Bunların edip bileceği çareye çıkardılar. Yolların kırasına çıkıp çayır çapardılar, şu işleri edediler. Bize daşarıdaki Türkmenler hemmemiz Türkmenistan'a varmalı. Şu anda cemiyet ösedi. Doğru. Inni asaşı. Siz söz verin. Murad ağa, men pikirim şu wagt yaşları östürmeli. Hökman yaşlara düşüntürmeli. Sebe demokratiya näme? Sebe var garılar hazır gidýär içine. Garılar şu çağalar bilen şu neme işler bilen neme bolýar. İmsim ýoşrak bolýar. Ýöne şu esasy biz yaşlara şu 20-30 ýaşyny şu adamlara oýantyrmaly. Hemme fakt boýunça hemme revolýusiýa şu yaşlardan, studentlardan başladı. Ýöne şu wagt göremok da men ine diňe şu Sokrat var ýaşa olan, başga göremok men. Ronaldo var ine ýaşa olan. Doğru. Muhammed İnçetin öz pikirini aýtsaňyz. Men öz pikirim Murad ağa, men size ya berdep oturanlara şöyle aýdaýyn. Atty prezident bu entep oturýar. Yine bu täze maglumat bu hakyky. Yani gullukda şundan dolayı gullukda şum has ýokary ýerden de bilýäňiz, hani tanıdıkları bolýar, tanaýanlary, bilýänleri garyndaş has ýokary. Bu gitdi, ýok bolýar bu neme? Neme bara gitarist bara. Gitarist ýok bolýar. Ýöne oğlu galya, nädik galya bilýäňizmi? Ýolları açýar. Devlete karşı gelenler arkaýyn girip çıkıp bilmeýär. Ýöne normal halk arkaýyn girip çıkýar. Bu bir. Onsoň 27'den soň 32. 27 bilen 32 arası 2030
ana şonda eýen prezident almaşyp ana şonda nimet bar ya, özörüp golaşyp bar. Cemgiyete gelsek, cemgiyeti has güçlendirmeli. Hani iň başta giren wagty maydanymy ýaly diňe molimlardan däl, Türkmenistanyň içindäki halkdan hem içinden saylap alıp ya bir çäre geçip bir yarış geçip şolun içinden hem alıp daşary ýurta çykaryp daşary ýurtyň kulturasyny almaly diýemi o. Özlerini nimetinde birazrak östürmeli bilimini, dünya garaýyşyny, teknikada bolsun, çağalarda bolsun ya da bilimde bolsun, doktorçulukda bolsun, emme zatda. Şo men aýtjak zatym. Şeyli palçı adamlar nerede var ka? Menem bir şolardan guruluşayım da. Okey. Sesini yapan haş. Hormatly vatandaşlar, ine bizim vatandaşlarymyz öz pikirlerini aýtdy. Men goşulýan şoň pikirlerine. Size bir soru beretmeli ýa. Şu efir seýrediýän YouTube'da ýa-da TikTok'da adamlara wagt geldimi biz içine girer ýa gelmedi. Şonu aýdym. İkinci soru, ine biz devlete topary, aktivistler bolup girjek içine. Siz taýan girmene. Girersiňizmi? Hawa bolsa plus goýun. Yok bolsa minus goýun. Ol sen girmesen sen watan döňü ýa sen gorkak zat uzatdyr aýrym. Ýöne bir обычный soçaplos. Ine biz girjek. Siz taýan girmene. Eger hawa bolsa plus goýun, minus bolsa minus. Sebäbi biz girmesek bolmaýar. Näme girmeli? Akıllı girmeli. Näme ýa-da şertler yerlerde döretmeli. Girenmede bizi atmadı ýaly. Ol başga da atlar. Devlete topary oň üstüne işler. Ýöne ine sizin ine size verilecek sorum ine biz girenmede siz girýärmi, giren ýokmy? Şu videony YouTube'da ýa-da başga kanallarda seýden adamlar öýler jogap bersin. İki soru var. Wagty geldimi? Bir. İkinci, siz girýärmi bizimle ýa yok. Siz bizim bilen girýärmi, o zaman plus goýun. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen bir efirimizi tutarýar. Hemmäňize taňry ýakasyny ertiren bir efir eder. Ýa-da DVT kanaly häzirlikçi Abdullah Adyjyk işwa ýetişen o. Men şol wagtlaýynça efirler geçiren duran men kanalymda paýlaşym beýleki vatandaşlar bilen ýa-da diňe 20 adam var. Men şu kanalymy östürmedik 6 aýdan beri dur şu kanal. Şoň üçin adam köpde paýlaşyň şu kanalyň ýa-ni adresini paýlaşyň we vatandaşlar bilen videolar paýlaşyň. Orada maksat geldi. Yeniden guruluşacak siz bilen. Maksat gel ha, men çykýan gel. Hani bolýar. Gel hani. Maksat yok. Bar maksat bar. Var bolyn zapros eden. Gowsy tanama diýip ýazylýar. Zapros etseler men şonu tapamok ýa-ni spiskda. Gowsy tanama. Yo çıkıptır. Yo. Çıkıptır. Bar diýip ýazdy, bak. Yo, maksadam köp taňry ýakasyny gelip pikirini aýdanyň üçin gaty görmeşek ýok. Biz bu ýerde halkymyň içindäki jemgyýeti, halkymyň ar namusyny, ahlak taýdan derejetini, wyjdanyny, watançylygyny, adalatlygyny östürjek bolup gepleşikler geçirýär. Ya saňa ya beýleke gowuny dip gepleşik geçiremok, oň wagtymyz ýok sen diýişiň ýaly. Şoň üçin efir bu toraýyň onuň wagtym boldy. Ertir efir bar. Ertir bir işlemeler, işimden var. Ramazan aýy gidip dur. Onu da ünsürledi. Sağ olun. Hemmäňize. Bala sağ olun. Sağ olun. Harika.